Salam ähwan doganlar. Giçäşi ýedi-diýleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dynjal günüňizde hemmäňize düşümli bolsun. Agşam bolan üçin agşam haýyrly. Häzir ertir bolup barýan ýurtlarda erteriňiz haýyrly bolsun. Mehriban oğullar, baky gelýänçe käbir zatlary size aýtmak isleýän. Garajoglan salam. Ekrana goýaýyn. Garajoglan hemmelere salam berýär. Sag bol, hemmämiziň işimiz rowaç. Garajoglan sazog. Şuňky temamyz Aşgabatdaky diktatorlyk. Öz şäherigi Talibanlar bilen uruşarmy? Hakykatdanam. Halk näme garaşmaly? Şu temada bakyň pikirlerini siziň dikkatyňyza ýetirmek isleýän şeýle de siziň soraglaryňyzy eger efir oturýança biziň agyr artilleriýamyz gelip ýetişse, olaňam soraglaryny halk köpçüligine ýetirjek. Bu gaty gyzykly, bu ähli halk pikir sorulşy diýen ýaly. Bir pikir taýdan, düşünje taýdan referendum diýen ýaly bar. Ören möhüm mesele. Sebäbi häzir diňe Türkmenistan'da Türkmenlerde Owganistanda Türkmenleriň ykwaly çatyryň orran ortasyndadyr. Şol çatyrykdan haýsy tarapa gitmeli? Türkmeniň bähbidine boljak tarap niresi? Bu oýnalýan oýunlar hakykatdanam Türkmeniň bähbidine mi? Ya dälmi? Näme üçin aly böle edil Irakda we Siriýede bolşýaly? Türkmen oturumly ýerlerde uruşulýar. Şo taýda gan ökülýär. Başga milletleriň bolan ýerine känir olar ýaly. Edil Türkmeniň ýaşaýan ýerine bolşýaly. Erkençlikler bolunok. Bärde biziň günämiz barmy? Ya bizim ona yeterlik derecede üns veremiz okmy? Irakdaky, Siriýadaky we Owganistanyňky senariýalar, oýunlar gaýtalanmaz ýaly Türkmenistanda. Bir näme edip biler? Bir näme etmeli? Şu temada gelin hemmämiz bilelikde pikir alşaly. Dürlü nesihatlara, dürlü maslahatlara siziň tejribeleriňizde garaşýan halkymyza ruhy taýdan şu taýda bileleşip gollaw bereli. Men tomaşaçylarymyň esasy tesbirçilerimiziň salamlaryny halkyma ýetirýin. Ýanarda salam millet, haýyrly gepleşikler, ýaýlymlar diýe ýanarda sag bol. Arzuhan, salam aleykum hemmäňize diýe. Wa aleykum assalam. Ali Taş, giçäşi, salam aleykum diýe, giçäşi. Galaxy, salam aleykum döwlet diýe, salam. Hakykat gerek, salam aleykum döwleda watandaşlar, sag bolun. Arzuhan, Owganistanyň 185 bölegi Talibanlaryň eýeçiligine geçdi. Bu öňünden planlanan goýulan bir iş, eger üns berdiňiz, ýadyňyza düşýän bolsa, şeýle bir ýadyňyza syýaha desseňiz, Talibanlar näçe mergedek dürlü hökümetler bilen, dürlü ýurtlaryň ýolbaşçylary bilen maslahat etdiler, görüşdiler, tuguşuşdylar. Awa, şu taýda näme maslahat edenler öýdýäňiz? Gelin girilen peçek oynalyň diýdilermi? Ýok. Özara hususy bizneslerinden, ýagny ýaraw söwdasyndan, adam söwdasyndan, neşe söwdasyndan daşary. Geljekde
Şu biznesi döwletiň adyndan resmi ýagdaýda has guramaçylykly, has gowgirdejili görnüşe getirmegiň maslahatyny etdiler we şu taýda gelinen karar alalaşyklar häzir durmuşa geçirilýär. Şoň üçin bärde Taliban öz alalaşan rejimleri bilen hiç ýyly urşa bolmalyny, bärde Taliban aslında öz biznes şärikleri bilen gatnaşygyny resmi ýagdaýa getirjek bolýar. Ýagny o wagtany resmi ýagdaýda şu galtamandan kelle keserlen eline geçirip şular bilen resmi ýagdaýda iş ediljek bolýar. Kelle keser bilen ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň mahrum mahluklar bilen hakykatan resmi gatnaşyk edip bolarmy? Döwlet gatnaşygyna edip bolarmy? Siýasat edip bolarmy? Bolmaz. Ýöne ýalňyşýarlar edil biziň hapozisiýamyz ýaly. Öz haram behbitleri üçin, öz şöhrat paradlygy üçin halkynyň ykbalyny, geljeğini satýarlar. Gaty uly riskin, howpun, hataryň astyna goýýarlar. Bakam geldi. Bak hoş geldin. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Gomyadalar bakcan. Ay şükür yamanla. Gittin mi bak. Ha o. Ay işlerimiz var diyelim de. Bakay, hoş geldin. Hoş bulduk. Inni şu taýda men girişe de oturdum. Bir söz başı diýen ýaly. Tomoşaçylarymyz, tesvirçilerimiz soraglaryny taýýarlasynlar. Men bir açylşy tamamlaýyn. Ondan soň nesip bolsa özara pikir alşyga, söhbetleşige geçeriz. Bala. Ine şu taýda gowy tesirler eýem gelip başlady. Hakykat gerek. Baky, assalamu alaykum diýe. Arduhan Aleykümselam. Moskwada Talibanlaryň ilçileri goňşy ýurtlara azarymyz ýetmez diýdi. Ýöne olara onanyp bolarmy ka diýe Arduhan. Oňa da jogap berersiň. Häzir Şamarkawa, assalamu alaykum milletçiler. Salam. Maksat Nuruyev, Bayhan, assalamu alaykum. Giç ýaşy şu gün efiriň wagtyny açdyň diýe. Kemçilik bolmady şu gün. Hüjümler atlaran bolmady. O her gerek şol efir saatyny berýän bolan şol efirde tehniki täwlükler hüjüm däl, hüjüm synançyklary bolýar. Şoň üçin bugün bilemok ýa olar şaşyk başga zatlara gitdilermi? Bugün äkän bir pätgelçilik bolmady. Şoň üçin maksat biz wagtynda girdik. Ýanarda Baky hoş geldin. Inşallah gowy habarlar bilen gelensiň diýe. O inni açılşy tamamlap Baky bilen söhbetleşmege geçýäs. Inni mehmanda onlar köpüňizden haýyş geldi. Esat hanam ýygderli ýagdaýda habarlaşyp duran tomoşaçylarymyzdan diňe bir Türkmenistanyny däl, beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmen doganlarymyzdan köp sorag berdi, zat etdi. Onuň özara şu maslahatlar şu Orta Aziýada inni oýnalmaly edilen başlan teatryň oýunyň dürli propagandalar gidip dur. Her ýurt özüçe propaganda edýär, özüne berilen tawşyrygy ýerine getirýär. Edil biziň hapozisiýamyzdaky ýaly oýnatgy her rejimiň, her baswalçyň, her mutgoryň öz propaganda organy var, öz propaganda işgärleri var. Biziň hem hapozisiýamyz tügelime olardan ýa galanok, galar ýalam däl. Ýene şol öňkü köne küntülçülükleri, öňkü tökmetleri arnamysdan mahrum bolan biri
we birleri mi diýeli şol Arnamız diýip bir kanalla öňkü töhmet videolaryndan bölek büçük zatlar goýully, şo barada öz garaýşyny aýtdy. Men şuň neçenni aýtmadym, men şuň efirde gysgaçyk diýip geçjek. Her ýolly görün pohum bilen meşgullanjak bolsaň, sägenjek bolsaň, şoňa üns berjek bolsaň hiç ýeli öňe gidip bolanok. Şoň üçin öz goltugyny ýyskap, burnuny syp beren göwele samsyk edepden, zatdan, hemme zatdan mahrum haramdadam iň gutoronlaryny çokunyanlar bilen özüňi deňejek bolup oturmaň hiç ýeli bir manty ýok. Şoň üçin men şolarla balanşykly hiç ýeli jogap bermedim, berjegem de. Sebäbi olar öz aýyny ýyle ýönkejek bolýar. Öz kärini, hünärini ýönkejek bolýar. Döwlet baýhan kim diýilende, Döwlet baýhanyň hiç ýeli ekstremizm bilen ogurly nahyra hiç ýeli balanşy bolmady. Sebäbi biziň tebigatymyza, yaradylşymyza ters. Şoň üçin Hudaýa şükür türkmen halky bilen biz eýýäm 20 ýyldan gowy wagtdan bäri işleşip gelýär. Şolaň adyndan habarçy, jurnalist, telegepleşikler, radio gepleşikler inha görüşüňiz ýaly YouTube'da blogger ýa-da YouTuber görünüşini işlemimizi dowam etdirýär. Şoň üçin halkymyza minnetdarlyk bildirýän, anam üçin tomoşaçylarymyza, tesirçilerimize size de minnetdarlyk hem anamyňyz hem dowam edip duran gollawlaryňyz üçin. Inni baky biz soraglara geçelim. Ina soraglara geçmäke öňkü aýdyn zatlarymyz inni hakykata ögürlüp durmuşa geçip başlady diýerler. Senem şeýle diýdin. Eýsem gysgaçyk bir ýatlasaň, öň näme diýdin? Şu wagt näme bolupdyr? Bak söz sende. Ýadyňyzda bolsa men aýtmadım. Türkmenistan'ın Orta Asya'da önümüzdeki 10 yıl yaman kıyın geçerdi. Ana şu wagt näme diýdi millet? Sen diýdi näme fantazisini ýaşapýarsyň, näme nämetýärsiň diýdi. Nerden gürrüň berip bilýär bular zaty. Aýdanlar boldy da. Şöyle diyecek bolýan men gürrüň beren zatlarym, öňkü gürrüň beren zatlarym ine şu gelýän howp hakynda gürrüň beripdi. Afganistan'ın emelçi Amerikan çekilişi, Taliban'ın Afganistan'ın demir gazına doğru hücuma başlaması, yine şular hakkında gürrüň beripdim de başta. O Türkmenistan'a mesela 4-5 yurt paylaşıp bolýar diýdim. Yine şular indi bir-birinden ortaya çıkmaya başladı. 4-5 yurt Türkmenistan'y paylaşak bolýar diýende baky. Ine men şu hesapy gün tertibindäki Talibanlar meselesine geçmeýänkä sen bir garaýşyňy öwrenýärsiň belä. Yaman köp şu islegerli, şu bakyň amma garaýşyny soraýsaň şu temada diýip. Türkmenistan 2020-nji ýylda dünýä boýunça iň köp ýara satyn alan ikinji döwlet boldy. Şoň sebäbi näme? Sen şoňa nähil baha berýän, şoňa nähil düşünmeli baky? Türkmenistan özüm şu boljak zatlar bilip oturdy öňüne. O 2017'de mi 16'da mı şu nemeler geldi. Afganistan'a elçiler geldi, Taliban elçileri gelip Türkmenistan Aşgabat'ta görüştüler. Reşit Meredov bilen. Şu suratdakylar haçan gelipdi baky? Şu 2017'de bolmam kadýan näme göre. Şu 2017-nji ýylyň suratymy şu surat. Şonu alyp bolmaly. Hawa, dowam et. Ana şondan bäri planly projeler gelip oturan zatlar bu sebäbi. Ýani o bir günde, 2 günde bolýan taktyp çykan, orta çykan zat däl bu sebäbi. 10-15 ýylyň projesi bar bu taýda en az. Şoň üçin diýende Türkmenistan
bilip oturdu düşünýär zadyň boljany, soňra gezenin özüne geljeginden bilýärdi. Orta Dowda uje hiç ýeri ýurt galmady. Dige Srednja Azia galdy. Srednja Azia näme? Hytaýyň Orta Doğu öňüni dünýäniň kesmek ýakyn üçin. gününe orada. Owa ýakyn günde bar. Indi Orta Asya galdy. Orta Asyada Hytaýyň öňüni kesmek üçin gowy näme? Seredin Joe Biden'ın bir gepi vardır. Men diye bundan sonra diye Pasifik'te diye Okyanus'ta diye Xitay bilen nemetjek diye. Biz diye Russiýanyň bir näme gyra geçirelim diye. Xitay bilen nemetmeli diye. Xitay öňüni almaly diye. Xitay öňüni almaly diye ýöne Awganistandan reski çekilýär izine. Xitay bilen Awganistan granitsasy var, serhedi var. Onda näme üçin çekildi? Birim Awganistan näme ýurt däl, boş ýurt däl, Awganistan üstünden hem İpek Ýol projesi geçýärdi. Amerika näme üçin çekildi? Amerika çekilse bana göre bir sebebi var. Ya Orta Asya'da Awganistan'da başlayan neydi? Uruş belki Asya yurtlarına Türkmenistan, Tacikistan, Özbekistan'dan sıçraya. Şoň üçin şo sıçrasa olam kimin işine gelmeye? Rusya bilen Xitay'ın işine gelmeye. Onun için Amerika birden çekildi. Bolmasa Amerika oňa çekilýän näme däl. Yurt der. Bana göre men düşündüğüm şunu aldı. Haky, onda näme bu Talibanlar yaman gowy gatnaşyk saklaýar Russiýa bilen. Rusya'nın özü işine yaraya bir taraftan. Amerika'nın nemesi de bu näme? İkinci Vietnam oldu da Afganistan. Amerika ikinci Vietnam bolan için o Türkmenistan'a Rusya'da şu yararlar berdi Afganistan'a. Taliban'a yarar geçirdi. Bu hemen bilip duran zady. İndem dönüp adam satýar. İndem dönüp özlerine gelmene başladylar. Ýöne Russiýa bir tarapdan işine yarayan zady var. Şunyal bir zat var. Russiýanyň iň uly arzularyna biri näme? Mesela Türkiýanyňki Turan birligini gurmak. Russiýanyňki öňki Sowetski Soýuzy toplamak. Häzir indi Awganistanda şunyal savaş gomşu yurtlara sıçranda näme bolýar? Mesela Tacikistan'a Russiýa uje nämetde habar berip koydu. Biz diye näme bolan ýagdaýynda Awganistan'a size näme diýelim? Pasketçilik bolan ýagdaýynda men size saldat kömegini berip biljek diýdi. Goşun gullugy kömegini. Ene şunu ýaly edip özlerine öňki Sowetski Soýuzlary özüne çekýär da bu Russiýanyň ýaman gowy işine ýaraýar. Baky, şuýda bir soru var. Şu Russiýa özüne çekjek bolýar bolan Türkiýanyň gorunmak ministri gidip Türkiýede ma olar bilen harby hyzmatdaşlyk üçin şertnama baglanşýar. Ya Türkiýe bilen Russiýa birlikde hereket edýärmi? Ya gapma garşymy? Yok, gapma garşy. Bana göre gapma garşy. Häzir birlikde bolup bilerler. Ýöne Orta Asya gurrungy bolanda o Türkiýe Cumhuriýetleriniň nemesi meselesi gelende Russiýa Türkiýany istemän biler sebäbinden üçin diýende şuňa bir zat var. Türkiýe eğer Orta Asya'da güçlü neme bolanda mesela gücü eline alanda Russiýanyň bir tarapyndan daşyny gaman bolýar. Mesela düşünün Kazakistan. Inni onda sen türmüre Tacikistan Orus goşunyny şeýle de Orusun goşuny var Tacikistanda. Orusun goşuny baka şoň üstüne türklerden kömek alarmy? Häzir şeýle de bir propaganda gidip durda. Häzir Orusun käbir Tacikistan Alman biler belki. Ha? Tacikistan Alman biler, ýöne Özbekistan alar. Türkmenistan'a häzirlikçe hisatyp. Özbekistan bilen Türkiýanyň arasy gowy däl. Hiç wagt gowy bolmady Özbekistan bilen Türkiýanyň arasy. Waýany tarapyndan olaram kontrat baglaşdylar. Son näme diýe tatbikat diýe bu. Uçepka. Türgünler. Onam geçdiler zadetler. Biram Türkiýe häzir Özbekistanda waýany baza gurjak bolup ýör. O tarapyndan näme der häzir Özbekistan bilen Türkiýe arasy gowlaşyp barýar.
gitgide gowlaşýar. O tarafından näme derler? Rossiyada bermejek bolup alady diýär häzir. Ineme size bir gün bir nämeder gürrüňem uradandyrum sessiz hapse. Sen aydan men nämäni halamok bak. Bir material goýberýän bolsa robot sesi dälle, haýsam bolsa birinin haýy edip bir canly hakyky adamyň sesi bilen okudulsa da desse, men şol reallary näme diýen, ünsüm çekki. Robot ýa-da belli bir ramkalar bar da, antipropaganda diýen ýaly bir nemeler bar. Şolar ýaly bolanda men kän üns beresim gelir. Ýok, seredin Jurnovski näme diýär? Ine ýa-ni ýakynda bolan 3-4 günlükde çyk. Bizden güýjümi de şekçimi diýärler. O näme diýen? Ýöne seredin şunday bir zat var, dälden dogry habar diýär-de, şunday bir aýdan gepi bar. Näme diýär? Aşgabat diýär. Türkiýeň diýär istenok diýär. Ýöne diýär mejburam ýanyna alyp biler diýär. Alan ýagdaýynda diýär biz diýär şonu diýär elden gidirmeli däl diýär. Üstüne basıp Aşgabat diýip gürleýär. Hemet bilen Aşgabat meselesinde. Indi şu Türkiye bilen işbirliğine girmeli däl diýär-de biz diýär şolar sebäbi diýär. Mesela Özbekistan bilen Türkmenistan galdy diýär. Bulara azjyk diýär näme bersek diýär, swoboda bersek diýär, bular diýär erti bir gün diýär bize de baş kaldyrmana başlaýar diýär. Onda şunday bir gepem çykýar orta. Häzirki diktatoryň arkasynda ine köp kişi diýär-de indi men halk içinde dinlenim üçin näme diýär ay Putin diýär Berdimuhamedov diýär, näme üçin näme diýär, görmeýän, bilmeýän zat diýip näme diýerler. Menem aýdýatym şo wagt Berdimuhamedov Putiniň özü isläp otýar şo. Yok Putin istemez zat diýen bolýar. Ine Jurnovski näme diýär? Rossiýa diýär. Häzirki diýär näme diýär? Türkmenistana diýär swoboda berse diýär azjyk diýär. Erti bir gün diýär özümize baş kaldyrarlar diýär. Şonuň üçin diýär bulara diýär swoboda bermeli däl biz diýär. Erkinlik vermeliler diýär. Birem şu Awganistandaky türkmenlerden näme diýär? Gurrun berýär. Eşden bolsaňyz özüňizden belki. Näme diýär wagtynda diýär biz diýär basyp alyp bilmedik diýär. Näme etdik diýär? Graniçany açdyk, Awganistana uratdyk olar diýär. Basmacylary diýär. Ya bular diýär erti bir gün ata watan diýär Türkmenistana, Özbekistana diýär dönmek isten wagtlar diýär Rossiýanyň başyna bela boljaklary belli diýär. Sebäbi üçin diýär häzirki politika diýär Rossiýanyň işine ýarar diýär. Ya bular gelende diýär häzirki politika üstgäp biler diýär. Şu biziň opozisiýamyzyň aýdýan zatlar bilen Jurnovskiň aýdýan zatlar gawat gelýär. Ýaman geň. Şu biziňkileň istili bilen Jurnovskiň istili birda. Men hayran baram. Bular öz türkmeniniň tarapyny tutman, türkmenini söýmän, türkmençilik etmän, orsçuluk ýa gawat gelene berjek bolup, gawat gelene öz hyzmatyny ödürläp, adara garlaly şular bar. Şulon koýnor alýan tapylmazmyka? Ýüregi düşdi şular. Bilmem ýöne halkyň içinde şunday bir zat bar. Mesela men öňem şu kanalda aýdyp geçdim. O Afgan türkmenlerine bizimkiler bir hili soğuk seyrederler. Kalkıta olur bizden däl ýaly seyrederler. Aslında men näme diýerdim Afgan türkmenleri bizden olur, bizden gider olam. Her bir Türkmenistan içinde toprağı var, öýü var, yurdu var. Bakın. Koşuktan lakamly şol Nuru diýilýän şeýle bir propaganda ýaratdy. Sapar Aklimovlaň topory Awganistany türkmenlerden kömek isläpdir bolyn. Olaram $1 milyon berseňiz biz size kömek edeliň diýipdir. Ina şu aýdylýan gurrun absurd. Kömek etjek adam pul berýär, pul islemeýär. Bilýän? Şular ýaly bir başdan absurdlygy belli. Onuň kejeşä şu men näme Hanradagadan eşitdim. Hanradagada diýär, Hanradagada oň nemesi ustady. Piri. Olam diýär saparklymdan eşitipdir diýär. Iň soňunda soň sen çykyp aýtdyň-a, şol keminen tapan toslamasy şol aslında kemine aýdypdyrlar. Bular ýaly iş etjek bolsaň, hökman sen şol jemgyýetiň guraman kassasynda $1,5 milyon töwereg pul gurmary şu guramaçylyklar üçin. Bolmasa bular ýaly uly guramaçylyklar edip bolanok diýip aýdypdyr, onam eltip başgaça zada öwrüp aýdypdyr diýdiňde. Inni şu Nuru diýilýäniň şu zada akly yetme. Şunu seljer bilmeýän.
biri inni öňe çykyp şol özüni aktivist ýaly görkezjek bolýanda. Onuň oň ýyndanam oň töwereğinde de bize de bir süň düşäýmenmike, bize de bir ýal beren tapylmamyka diýip hüjüm edip berenler bar. Men hayran galan şol adamlaryň ýagdaýyna. Owganistan türkmenlerini şolar ýalaky bir çetleşdirmäge, şolar ýalaky olary kiçeltmäge, peseltmäge näme gerek bar? Diýmek biziň aramyzda onu henidem şol Orus'dan Stalin'in Orus basıbalcılığının propagandası 21-nji asyrda da katı güýçli ýagdaýda. Yaman kem var. Sana da uş gelýärmi şolar ýaly mankurtlar? Hasken sanar san yetme. Onu bolur başkasy bizi demet bilmez ya. Ha o. Onu ýene bir ýagdaý bar. Bakay. Ýene bir ýagdaý bar. Men şol Birleşen Milletler Guramasynyň umumy geňeşiniň 57-nji umumy geňeşiniň häzir döwürlüğün başlygy Volkan Bozkur diýip bir türk boldy, baş elçi. Şoňa türkçe ýüzlendim. Birem neme ýazýar? Tesvir ýazýar, sen diýär öz diliň ýokmy? Oňdaşyndanam ondan mundan ýazanlar da edenler, tankit edenler boldy da. Türk'e öz türk dilini aýtman sen türkmen diline nädip düşündirjek? Şolar ýalaky şol bir millet paralyk diýilmi? Türkçe de bir türkmençeden neme tapawut dil däle. Biziňkilerin %80'i bilýär Türkmenistanyň. Şolar ýalaky orusça. Meselem şu ýatan ýere Torsun Awdukuliýew döwründen bäri şol umumany garaşdyrlykdan bäri oppozisiýanyň esasy bir ýalňyşan, göýberýän ýalňyşy orusça gürläp türkmen halkyna orusça bir zat düşündirjek bolup türkmen halkynyň derdini orusça seljerjek bolup şeýdip neme diýerler-de. Ol kesekiň nemesi bilen gelip her ýurdun towşany öz taýsy bilen aglanar diýär. Olaram orsun taýsyny getirýärler. Orsun taýsy ol garda, buzda ýaşap şol howa şertlerini öwrenşen, çölüň içinde suwsap, gurap ölüp galýar. Bular henidem şu hakykata düşünüp bilmänýärler. Sen näme maslahat berýän şolara? Şolara bir nädip bir şolara hakykaty görkezip düşündirip bolar. Serdim men şol ýallar bilen hiç men Orus arzuwyny öllü guturdy diýip men hasap edýän. Men şola bilen hiç näme iddia girip oturamak da spora girip oturamak jederleşip. Ýa-da şunday bir zat bar. Özlerine soran wagtyňda näme üçin bu dilde gürleşmen, türkmen dilinde gürleşsem näme bolýar zat diýende türkçesini aýdaýyn hazır milliyetçilik diýär-de öz milletimizi näme etmeliz. Milliyetçilik. Öz watansöwürligimizi, zadymyzy belli etmeli zat diye. Bolýar watansöwürligi belli eden de indi şulary aýdanlary hany nirde onda nemede häzir bolup oturan wakalarda hiçbirinin sesi çıkmaýar. Ya da şunyaly bir zat gurrun beleninde reski ýok diye şo sana näme diýem karşı çıkmana başlaýarlar. İşlerine gelende neme diýerler, sen bilen ilalaşyp neme diýerler. İşlerine gelmese sana karşı çıkýarlar. Bakay, senden bir zat sorajak. Inni meselem şu biz geçenki efirimizde Talibanlar bilen Türk Aşgabatdaky diktatorluk rejiminin özara biznesi barada söz açdyk. Ondan sen ýanky aýdyşyň ýaly bütün dünýä bilýär. Aşgabatdaky diktatorluk rejimi Talibana her hili yara kömegini, logistika kömegini, iýmit kömegini, hatta adam satýar şolara her hili şolar bilen biznes edýär bile, neşe söwdasyna edýär. Emme zady edýär diýip aýtdyk bolun. Şoň ýanyndan ýanky opozisiýadaky sümüklüler haramzada adam sanyna goşulman
halk olar adam sanyna almansoň öz halkyndan araljak bolup, şoň üçin özüniň dönüklügini, şuwulçylygyny, tökmekçiligini orslara we beýleki keseki güýçlere hödürläp berenler. Bize de şolara ýaly kışylta gatjak bolýarlar. Hamala biz başga bir güýçlere hyzmat edýän ýaly, zat edýän ýaly. O men suratumy Talibanlar bilen bile goýan bolan zat edip. Onuň gata agyr diýipdir şu Talibanlar bilen balanşykly rejimiň Talibanlar bilen edýän passapojurlyklaryny aýtdyk bolyn, biziň opozisiýadakylanda ýaman agyr diýipdir. Ya olaňam şol finansary nememkä Taliban tarapdan mı kan? Näme bulara ýaman gaty diýdiler biziň Talibana bir zat diýmemiz. Oňa ýa tiýiljeke ýöne şu Taliban gurrunynda seredin men bildigim, özümiň bildigim neme şuňa bir gurrun var. Taliban mesela Sovetski Soýuz dağılan mahaly näçinji ýyllar şu 90-njy ýyllaryň ortalarynda da Niýazow bilen dagor baglaşýar. O mahal kimdi? Afganistanda nemede iktidarda prezidentlikde oturan, başta oturan Taliban'dı. Şu 90'cı yıllarda 2000'ci yıla çevre Taliban oturdu. İki seçilmiş olar oturdu. Şimdi şunu al bir zaten. Şu mahallar Türkmenistan'a serf edilen nemeler geçiyor. Narkotik. Türkmenistan'dan geçiyor. Şonda Türkmenistan'ın nemeleri gümrük işgärleri şolara hissat diýmeli. Görmeliler, şolara geçmeli. Yılda, ayda, 6 ayda bir sanısı tutulmalı. Yalandan indi şunu Türkmenistan narkotiğe karşı işlev oturan ýaly görkezmeli de bunu. Şonu ýaly edip bu tarapdan indi Berdimuhamedov gelen soň näme etdi? 2012'de bolmamak edýände şu kontratı bozdu. Sineden bolsan şu 2012'den sonra Taliban'dan Afganistan tarafından Türkmenistan'a hücum başladı. Çünkü Taliban'ın en bu nemesi finans tarafı biri Pakistan, biri narkotikten geliyor. Girdejisi, esasy girdejisi. O esas girdejcileri. Sen kontrattan bozdun. O vakti Niýazowyň bir tarafından men nemede görýän yani doğru bir zat diýip düşünýän sebebi Sovetski Soýuz dağlarında Türkmenistan o wagt waýanysi on ýaly güýçli däldi. Şoň üçin ardan bir hop gelmesin diýip şonu ýaly emet ýöne oň ýerine bilmedim de olan şu halkı politikacıların düşüncesi de oň ýerine men bolan bolsam Awganistan Graysasyndaki Mezar-ı Şerif, Kunduz, Gözcan, Marçak, şu taýdaky Türkmenleri güçlendirirdim. Onun için adam goýup olary okudup, olary yetiştirirdim. Olar ýurdu goradı ýene de. Näme üçin şol? Ha, o şo diýäniňi eden o. Şu Türkmenistanyň iki diktatorlyk rejimim şo Awganistandaky türkmenleri gaýtam ýekirýär. Şolar duşman azap edýär. Aslında şolar gorada, şu wada içinde terkedimizi. Senin şu hakkında mı geçipdim ben o Dünya Türkmenleri toplantısı bolanda şular aslında en köpçülüğü nemeler gelecek boldu da Awgan Türkmenleri izne dönecek boldu. O Kerki'de yaşayanlar, Martı Ören'de yaşayanlar izne dönecek boldular. Şu mahallar Niýazow izne almadı buları. Sebänem için şunu ýapyrjak Türkmenistan halkyndan köp Awganistan'da Türkmen ýaşaýar. 6,5 milyon, ben bildiğim 6,5 milyon var. Bu 6,5 milyona nemedir? Biraz ne diyeyim? Hakikaten biz mesela şunu yalaydım da biz özümüze milliyetçi diyese, yani olur bizden hasan köprak milliyetçi de. Vatansever diýerler. O, şolar mesela has köp ürüç edýän diýeli. Türkmençiligi. Şolar mesela gelen bolsa, mesela Niýazow birinci nemede birinci tapkırda mı? Birinci seçimde kazandı indi. Seçimde kazanmadı da on prezident bol nemetti. İkincisinde şunu yapı bir bolanda Awgan Türkmenler mesela içinden bir dalaşger çıkarsa ya da bir başka bir Niýazowdan başka bir dalaşgere ses verse o adam kazanacağı %100% belli. Ya bu adamlar hem gelende näme o gelip
arkada şöhret diýmejegi belli. Bu adamlara näme diýecek? Şartları var özlerinin. Bulan Ayçak himmeti şunu ýaly partizan. şunu ýaly nemeler istejekler indi. Mesela Bulan bar partizan mı? partizan bolsa da men mesela o tarapyndan nemelerine, Owgan türkmenlerine vatanseverlik tarapyndan gowy görýän sebäbi azda 25-30 ýyllar Türkmenistany gorudy. Kim näme diýse diýsin. Men öz gözüm bilen görenlerime emänýär. Mut goradan. Mut gorada Taňry ýalkasyny hiç Taňry ýalkasyna da garaşmady şolar. Ha, Taňry ýalkasynyň ýerine Raşid Meredov näme etdi? Gitdi şo Murgap derýasynyň boýuna näme edip berjekdi-de? Beton urup berjekdi-de, öýüňizi silahmaz ýaldydy. Ona etmedi. Ona etmedi. Soňunda näme boldy? Sözünü tutmaýarlar, soň kömek etmeýänçe ýa-da şondan soň Awganistana, Türkmenistana soldatlar näme etmege çoluş başladylar. Sebäbi adamlar senden kenza soranok bize diye okumuzu, dermanımızı verin diye biz näme dersiye. Vermeseniz canın sağ bolsun. Galiba bir Türkmene hiç ýyly yara kömeğinemeden ok, çöregem beren ok. Türkmen beren ine bir elektrik berip otyr Türkmene. Elektriýen men bildiğim näçe watt elektriğini 75 sentden berýär. Aslında şo diye ondan diye Awganistan hökümeti alıp $1,5 mı $2 mı Awgan türkmenlerine berýär. Kontratda diye 75 sentden bermeliken en arzanı Awgan türkmenlerine bermeliken şu an. Mesela Türkmenistan Awganistan'a elektrik uğradı. Şu an için duruyanlar pul kazanmalı az ölsünmü? Şoň üçin yo indi diýjek bolam, şoň üçin bile Awganistan hökümetine Türkmenistan nemesi var. Hakykatynda seredende politik nemesinde sözünü geçirip bilýär gomşy ýurt. Şoň üçin näme edip bilmedi, aýtmady. Sen näme üçin men sana elektriği Awgan türkmenleri üçin berýän, ýöne sen bunu Pakistanyň graniçasyndaky türkmenlere, paştunlara berýän diýip aýtmady. Elektriği. Aradaky tapawudy bile paýlaşan bolsa näme? Bolup biler o siýasette edýän işleri normal bular. O pul üçin olan etmejek zady ýok. Inni Talibanam bir hop diňe bir Awganistana ýa Orta Asyadaky, Merkezi Asyadaky ýurtlara da bütün adamlara garşy hop. Bular kellek eder, bulan adamçylykdan, adamzat gymmatlygyndan hiç ýyly düşünýän, teljerýän, hormat goýan hiç zady ýok bular. Inni hali bir tesir vardı. Şo tesiri häzir getirin. Size Cemal Demet'in Döwlet Alymy mikrofonu düşürelim. Molle häzir. Neştaýda bir gowy tesir vardy. Şo tesiri tapaýyn. Mikrofonu onlar başla. Yanlış beýanlatylmış Ali Taşyň tesirim kädiýen. Ali Taş aýdýar Türkmenistana Taliban näme gerek diýe. Açlykdan gyrlyp barýar, ýene şeýdip 10 ýyl düzelmese, ay Hudaý hakdan 10 ýyl bor diýme. Agdyňdan Hudaý eşden agdyňy haýraç. Bu gymmatçylykdan, işsizlikden öz-özünden guturar diýe. Ali Taş aslında guturdy. Guturmasa Döwlet şunu ýaly zat var. O ýoruma men Ali Taşyň aýlanlaryna näme hiçile gulamasam ok dogrusyny aýtsam, şunu ýaly zat var. Taliban diýende köp kişi näýe serede bir sany gruppa var. Şolar terroristik gruppa sağa sola atış edip, garaçy kelesine geleni edip ýören ýaly düşünýär. O ýaly zat ýok. Taliban diye de 2 tane gruppa var. Taliban 2'ye bölündü. O Molla Mansur ölenden son 2'ye bölündü. 2'ye bölündü. Onun bir gruppasında hakikaten Taliban ne diyese Paştunlardan näme diye. Sadece Paştunlar var. Yurt üçün o Pakistan'ın kömeği edip oturan gruppa şu birincisi. İkinci bir gruppa var. Awganistan'ın demir gazıyında bu hazırki şu gurun gidip oturan 3 yurtlar Tacikistan, Xitay, Özbekistan, Türkmenistan. Bu tarafında bolan Talibanlar var. Bunların içinde nemeler var? Nayonnikler var. Aslında köpçülüğün
nemeler yurttaşından gelen, Kazakistan'dan gelen Türkmen ömkön şolun içinde mesela. Mesela özüm näşince 2019'un sonunda o Afganistanlar bilen oturup gürleşende şolar maňa şol ýaly gurrun berdi. Hatta biri şolun içine girip aýrylan oğlan eken de ýaşy oğlan. Fransiýaga gidip barýan eken, şol ýaly gurrun berdi. Bilýäniňiz diýdi, şuňa ýanlış bir zat bar diýdi, şuňa diýip gurrun berdi. Doğal hakikaten seyredende şu nemesi var şolun içinde. Medyada da siz özünüzden bileniz. Talibanlar öz arasında mı atışmaya başladı? Şu meselenin üstünde durduk. Şu meseleni köp gün tertibine getirdik. Yüzünü yapya, yüzünü tarıya, gidiye, uruşya, geliye, ağışam öýüne dolunya. Sebebi o tayda özün bilen ekrançılık, suuda, hiçili girdiği için mümkünçülük yok. Hiç kim olarak kömek eden yok. Ne Türkmenistan atavatanı ne de Oğuzhanistan'ın öz hükümeti. Bu adamlar bırdat edip gününü görmeli. Şoň üçin bunu uruşdan var. Diye bize diye ayda diye göwüşçü bolmakdan dadan ya. $150-200 pul berýärler diye bize diye. Günlük mü? Aylık diye $150-200 pul berýärler. Oğuzhanistan üçin köp zat. Oğuzhanistan üçün köp zat. $40, $30 Oğuzhanistan'da köp zat. Ondan sonra yine aylık asıl bu men pikrimce Taliban bile bir şekilde nemesi bolýasa, ýöne hakyky bu Pakistan bilen işleşip oturan Talibanlar bilen düşünürse bolýasa, olar muňam yurdun başına geçen adamlar, bu siyasetten düşünýän akıllı adamlar var da içinde. Ýöne asıl tehlikeli taraf şu yurttaşından gelip Taliban içinde öğrenenler var. Afganistan demir gazındaky. Bunun içinde El-Kaide var. El-Kaide de var. Asıl İslam devletinden getirilen toparlar şolar onda ya? Yok. O şola birleşti de mesela El-Kaide var. Ondan sonra şu öz aralarında çatışmaya başladılar. Yani şu asıl meselelerin biri. El-Kaide var. Asıl patlak verecek zat önümüzdeki ailenin içinde. Bu Eagle, Daesh. Bulam nädip? Sen bilýän bolsaňyz, Oğuzhanistan demir gazynda 4500 bilen 10.000 kişi aralygynda. Bular uje professional nemeler. Ýewropada. Sen şu zatları bilip näme üçin hökümetlere, döwletlere habar beren ok. Bu gaty uly, sen gaty uly jenaýat işe diýen. Döwletler özleri bilýär bu zatlar, gowy bilýärler. Bize habar bermesen gowy bilýärler. Yok, her adamlar şu zatları hiç kim bilmeyen ýaly neme reklam eden bolýar da, propaganda eden bolýar. Yok. Senin döwlet bilmedik zady yok diýende size şunu ýa Türkmenistan'dan bolsun, haýsy ýurt bolsa da bilmedik zady ýokdur. Hem sen zady gowy bilýändir. Ine sen Türkiýede gezip görürsün bakyn. Tere. Şol İslam döwleti söwüşçileriniň Irakda we Siriýede eden elkenç jenaýatlar döwründe İstanbul'un şotaýyk adamy berilýärdi. 45 bilen $50.000 pul berilýärdi adamlara, her söwüşçilere. Ondan ýadyňa düşýän bolsa bir näçe gezek operasiýa geçirildi Sultanbeyli'ne, Sultanbeyli diýen ýerine. Şo taýda 3 ayrı linyadan 3 ayrı bollon topordan şo taýyk hakyna tutma. Esasanam Orta Aziýadan, Merkez Aziýadan gelenleri iýerýän 3 sany mafia mı diýilýärmi? Araçy toporun üst saçyldy. İstanbul'da. Ve muny telewizionyada görkezdiler. Gazetlerde de çap edildi. Ondan şo taýda da hemme ispitekler, hemme zatlaran berilli, adamdan adam berilli, ýaşam berilli, hemme adam berilli. Ondan şular ýalyky zatlar bolup durka aktiv habarçy, jurnalist bolup işleýänler ansatlyk bilen umumy hoguz bar. Türkiýede bütün informasiýa hemme kişiň hakyky aktiv jurnalistler
barıp alybilýän informasiýa hugugy bar. Men şol öňür gepleşikde aýdymda şol Türkiýeden Siriýa, Iraga gidip uruşýanyň atlary bar, sanawy bar diýemde şonu başga tarafa çekjek bolurlar. Onu hakiki özüne jurnalist diýip paraň parlayanlar eger hakykatdan hem jurnalist habarçy bolsa alybilýär ýöne olar däl. Şoň üçin olar aýna aýdýara piçik diýe yeti bilmeýänliğe nemesine öýkönne diye porsu diýemişin niýede öz yeti bilmeýän zadyna şolar ýaly zat. Özüň bilýän Türkiýede habarçylar aňsatlyk bilen beý habarlar alyp bilýärler. İspitekler hem alyp bilýärler. Bul hiç il döwlet syram däl, hiç adam däl. Men şoň üçin saňa degişip aýdýanna şol sebäbi şeýle de bir ýagdaý boldy. Şo wagt şo döwürde näme üçindir Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi ya şo ministrliginiň käbir işgärleri, araçylary, şuulçylary şu zatlary gönümel türk kardeşlerinden alyp bilýärkä men üstümden aljak bolýar. Men ýanyma adam berip zat edip şoň üstünden menden şeýle magrumat aljak bolýar. Belki bu duzokdy. Men şoň üçin bermedim şo mennäki magrumatlary. İçiňizi ýantyndydım. Şoň üçin içiňizi ýantyndydım bolan, olaň içi ýanjagyna başga biriniň içi ýanyp başga bir gyýgyr otyr. Mene aňyrdaky Mehmedere söýgen. Mesela o Irak'takilara içi ýanýanlar daşary ýurtda otyr. Mesela Irak'takilara Türkmenistan gowy bilýär. Türkmenistanyň nemesi istihbaraty Irak'ta da gowy aktiv işledi. Onu gowy bilýär. Siriýadakylar bilýärler. Şonu indi Ýene Baýr Bujak tarapyndakylar bilen oklar. Ýöne Aňyrkalar bilýärler. Şonu diýjekdim. Sebäbi men Baýr Bujak hem bilýär Siriýada. Sebäbi o taý biraz ýaky bolan üçin Türkiýe. Şonu ýadyýyn. O hataýyny terk edildi. Baýr Bujakdakylardan alıp bilmez sebäbi üçin Baýr Bujakdakylar Türkmenistana kömek soranda telefonu ýüzüne çökdüler de şu Türkmenistan hökümeti. Indi näme boldy? O hesap günü dönýär diýerler, ýene özlerine gelip başlady. Ýene häzir ýaňy ýakynda şu 2-3 günlükde bolan nemeler bar, täzelikler bar şu Türkmenistan serhedinde. Yani şonu hiç kim aýdan ok mesele. Çağalar orlanmana başladı. 9 yaş, 7 yaş, 12 yaş. Çağalar uğurlanýar diýelmi ýa neme Talibana paç saly töküminde berilýär diýelmi? Ene şonu şu bilýän bolsaňyz siz bunu gowy bilýändiriz. 2004-2003 ýyllarynda da bolupdy şunu ýadyňyzda bolsa. Taliban bilen NATO arasında atışık bolup ýören wagtlar näme üçin militan ýetişdirýärler şolary neme dip ýaşlykdan. Yo, olaram sevojyjym ýetişdirýär bolan ýöne ol şol komandirlaň, serkerdeleň, şolaň ýol başçylarynyň olar şol çağajyklaryň namasyny diýerler-de. Beçewazy diýýärler. O şoň üçin. Şoň üçin olar. Esasy şoň üçin demedilýär. Indi men bir tarapdan gaharym gelýän ýerim, şaýda indi şu yurtdaşyndaky türkmenlere değişli bir zata. Hökman öz maşgalaryňyzdan birine bir zat bolanda mı neme diýäňiz? Ayağa kalk. Reaksiýa bermeli. Ya da şu häzirki Türkmenistan daşyndaky siýasetçiler diýende opozisiýa haýsy bolsam, şulara neme etjek? Hiç bir şunça gün men sin edip geldim, hiç bir şu hakkında gurrun etmedi mesela. Afganistan hakkında ya da neme hakkında. Bolýa bilginiz bolmasyn, bilginiz ýok diýelim. Ýöne şu internetten ya da boy bir ýerden ya da neme tanıdıklarım var da öz tanıdıklarım şu siyasette ilgilenip görenler. Şulara men nomerim bilýär, ýaşan ýerim bilýär. Sorap bilýärler. Näme üçin bir hilma interesine gelýär. Reaksiýa görkezmeýärler şu zatlara. Senden bir zat sorajak. Indi döwlet abi ýekejem. Men öz düşünjem şu taýda şunu ýaly bir zat orta çykyp otyr. Bularyň niýeti şumuka Türkmenistana näme bolsa bolsun
Berdimuhamedov ayrılsa boldy. Bu mu bulan ulu arzu, edip biljegi işleri? Bu opozisiya barada aýdýanmy? O, hemme Hawa. satylýan da şu Şoňa jogap daşardakylar. bereyinmi? Men jogap bereyinmi? Men gowy bilýän temam şu. Benim Ha? Sawol. Teret. Sapar iqlimler. Sapar iklim fun nemeti, şaýkasy. Bular iki görnüşde işleşýärler. Gönü rejim bilen bile işleşýärler. Rejim bilen bile. Birden rejime gaty erbet basyş bolaýsa, daşary ýurtdan, daşary ýurtdaky demokratiki opozisiýany, demokratik güýçleri ýurda getirýär diýip, gülleseler bilen garşylarlar diýdi. Şonu ýaňdytdy şo taýda. Şol rejime diýär, biz size deňmeýäs, sizem bize deňme. Yumşak geçiş bolýar. Şu yumşak geçişe biz kömek edeli, sizin reklamaňyzy biz edeli. Gelin bile alalaşyp bile biraz neme ýaly gelýär bu. Yo, durny. Yo, durny. Bu birinji variant. İkinci variantam Aşgabatdaky diktatorluk bilen bileşeýdip işleşip oturka muň daşyndanam saparakly näme bir variant bilen ýetiner öýdýän. Muň daşyndanam haramda we şoň tohumuna garşy öz başyna aýratyn hereket edip Türkmenistanyň häkimeti öz eline aljak bolýanlar bilen hem aýratyn oýun oýnaýar. Gowy ünsür daşary ýurtdaky opozisiýa boşluğuna birinji kim gelip oturdy? Saparaklymyň şaýkasy gelip oturdy. Dogry dämi? Saparaklym we şaýkasy haçanna rejim bilen ähdi wepasyny bozup rejimiň daşyndaky, ýani Türkmenistanyna häkimeti ele geçirsem diýen güýçlere garşy öz diýenini diktawaýt edip başlandan soň gördüler, baktılar, bular saparaklym we şaýkasy bilen boljak däl bu iş. Bular öz kellerine görä käwirdatlar etjek bolýar diýdiler. İkinji bir plany ortaga sokdular. Şeýlelikde dewlete diýilen hereketler ödi. Dewlete diýilen hökümet, hereket. Boş, hiç ýyly kökü, hiç tadı ýok howada. Diňe guru galmagan näme üçin? Sen öň gogur zat aýtdyň. Şol İstanbulda zäherlenenler diýdiňe. Birden nädip 10 adam zäherlenýär. Sineden bolsaňyz şondan soň türkmenler ayaklanmana başladylar. Ana. Bular hemme biri bilen zynjyrly, biri bilen baglanyşykly ýöne hakiki aktivistleri, hakiki nemeleri aňrek şugurladylar. Ýöne adamlaryň damaryna basyp adamlary köçe çykarjak bolýan nemeleri düýeji ýaly, düýejiň şaýkalary ýaly provokatorlara möňe çykdylar. Bular hiç bir aktivist değil. Aýdýan zatlarynyň logika ýok. Aktivist göremeginiň öňüne alırlar. Şu düýeji Rahman ağa diýer Kanadadaky. Olara wapşe gürlemesinler. Olara belki men tanany ýok, ýa Rahman ağa gowy tanaw düýeji belki ýadyndan çykaran bolmagy mümkin. Ola bile 2015'ten beri men başta bir ýyl ýaly nemetdim. Ne diýem size? Düýejiň näme işi başlaýdy? Men şoňa düşündüm. Indi durun, şu taýda gürleşip zat edýärdik biz 2015'te, seredin 16 açarında. Şu taýda olaryň hiç il Türkmenistan üstünde dakly yok o ikisinin. Sebebini aýdaýynmy? Rahman ağaň öz azy bilen bir nemesi var. 2015'in haýsy aýynda şu sentyabr aýlarynda. O ýadyňyzda bolsa 2015'de Türkmenistanyň howpsuzlyk serhek gullugynyň baş tutanlaram neme edildi şonda işden aýryldy.
Sentyabr aylarında ýadynızda mı şu? Awa. Şo makallar Rahman ağa nirdeti. Ez indi çıkıp näme üçin onun ýaly näme otyr? Hani ey men diýe Awganistana gidip geleýin. Awganistana gidip geleýin. Biz diýe Awganistanyň üstü bilen çozarys Türkmenistan basyp alarys zat diýip. Indi näme üçin muny ýaly çıkıp hamala bir videosunda diktatora karşı hareket ediyor. İkinci videosunda diktatora karşı dronların karşısına hareket edip başladı bu adam. Öňem bu Rahman ağa, men Rahman ağa bilen kaçan aram bozuluşdu bileňizmi? Türkiye'ye geldi gitti bir gezek. Görüşmedik. Ondan sonra biz havarlaşmaya başladık. İkinci, üçüncü sefer ana geldim. Bir aydan gelecek, 2 aydan gelecek. O vakti Türkmenler o vakti mı aktif hareket ediyatlar? Yani hazır ki internette zaten değil. Ingo aktif hareketi internetsiz hiç kime bildirme öz ara yüz yüze hareket ediyatlar. Ana şu vakti hakiki aktif hareket ediyen olanları kaçırdı. Rahman ağa dağıttı. Şimdi şu tayda ben Rahman ağa bir neme soradım. Qaharımı getirdi de erti gelecek, ürün gelecek dedim. Ben ona bir zat dedim. Sen dedim 91. yılda mı, 96. yılda mı Türkmenistan şu nemeler geldi. Siz hem Kanada'dan şunu Abdülkuluyuflar zatlar gelende mi? O yurttaşına Abbasya hareketçiler gelende bastılar ya köpüsünü. Ana şu makalları Rahman ağa näme üçin Kazakistan üstü bilen adamlar şonu ýaly çağırıp getirdi, özüm Kazakistan üstü bilen kaçıp gitti. Ya bu tayda men ona atgırt soradım. Sen onda dedim, şunu ýaly bir zat var dedim. Sen bir gezek satypsyň adamlar dedim. Ay olar diye tutuldular diye menem kaçmalı boldum diye. Sen satypsyň atgyrtdy. Sen nakolka beripdir dese nirdeligine çelle aýdypdyr adamlar. Indi bir gezek kaçtın. İkincisine sen kaçıp kaçmajagyny nerden bilelim? Sen inanıp hazır Türkmenistan'a giden bakalımız. Kaçıp kaçmajamyzy nerden bileli? Bu taýdan da Muhammed Düýeci bilen aralaryndan şu geçmeýäti bu iki adamın. Hazır indi bular ikisi ayrı-ayrı hareket edýär. Şoň üçin men diýene bular ikisi hem wapşe gürlemene, men ýamda işini gürlemene haklary ýok. Kim alda oturlar, çağıma oynap oturlar. Yo şu taýda men diýjek kelimeň soňunda diýdirdi, özü diýdirdi. Muhammed Düýeci kim we şoň Türkmenistana näme daxly bar? Eger Türkmenistana başka yurtlarda yaşayan Türkmeniň arasyndan biri gerek bolsa, Düýeci Erandaky Türkmeniň ispisegini iň soňky ýerde de duranok. Zyňyny hiç ýeri rolu ýok. Politik onu menen bilen ömrüne hiç İrandaky hiç wagt siyasatda çigit ýaljagym hiç zat edip bilmedik, başarmadyk adam. Indi şu taýda başarmadygyny Türkmenistanlary oýnap edernoý diýe. Şo Aşgabatda eden haramçylyklaryny Muhammed Düýeci bilen tanışan makalym İrandaky tanıdıklarymdan nemetimde Sivyaza geçtim. Şonda adamlar näme diýdi bileňizmi? Ol adam diýe hiç ile o size men o gurun berdim de şunu ýaly adam bilýärmi, tanaýarmy zaty? Şu hakykatda öz adam Muhammed Düýeci zaten däl eken o. O ad başga bir zat ekeni. Şonda şol oğlan bana diýipdi, sen diýdi ol adama diýdi. Nanma diýdi, sen on aýdyp oturan o ine men İran devriminde aktif hareket ettim zat diýerim. On ýaly zat ýokdy diýär. Ýöne 13 kişi bardy diýär Türkmenlerde ilk başyny başladan İran devriminde 13 kişi başlatdy diýär şu 78-nji ýylda. Ana şonda ýöne diýär Muhammed Düýeci diýen adam ýok diýär o taýda diýär. O diýär sonradan diýär bu uruş guturan son veteran köpeler aýna şonu ýaly özüne neme edip diýär Türkmenistana gaçan adamlardan biri diýär. Gaty dogry. Gaty dogry. Onun için birem şu geçenlerde men ken bilemem aslında gurunun nämeligini sizin bir videoňyza 5 minutlyk seyredip geçdim de efirde wagtda bu kimäler bir san sakaly hacı olan var men o hacı diýende adyny bilemem. Cuma saparmy? Ha, Cuma sapar. Şol olana men neme edip bilemem. Sen Türkmenistan raýaty däl zady däl. Bizimkiler hem şu diýerler lider o sen vatandaşın da liderin ne bolýar bu adam? Şonu aýtsan
O siyaset bilen dini karıştırmayın. Siyaset başka, din başka. Bunların hiç ili kesişen yeri yok. Cuma tapar gaty ýalňyş ýa. Cuma tapar gaty ýalňyş ýa. Ol radikal islam bilen gidýär. Ol gaty ýalňyş ýar ol. Ol hiç kime bähwitli tarapy ýok. Radikal islam Şunu burada da hiç bir ýerde hiç kime peýda getirmedi. Indi men öz nemem gurrun bere mesela indi men dostlarımın arasında zaten birbirimize yani prokol tutýas da indi şaman zat diýen bolup indi ine şuna bir gurrun bere mesela öz nememden mesela bizim milletimiz näme? Arap del. Bizim milletimiz Arap del. Bravo. Indi şuýda şunu ýol bir zat da Araplar daşa näme edip ýören wagty, diz çöküp ýören wagty biz gök tanrı diýip ýören millet. Şoň üçin diýjek bolýanym häzir köpsi diýer ine İslamiyet. O biz İslamiyet döremenkede biz ýokarda bir Allah bar diýip ýören bir millet. Biz şo mahallara häzirki ýaly açyk gezipdirs. Köp kişi indi men görýän-de türkmenleri emmeýer näme o Araplar ýaly giyinmene başlap, Araplar ýaly näme edip başlap hereket edýärler. Biz araplaşmana nememiz ýok, mecburiyetimiz ýok. Biznes baky, biznes. Pul berýärler. O biznes Pul var, berýärler. kardeşim var, biznes bu taýda. Bizim ýöne araplaşmak nememiz ýok. Biz yani Türkiye Cumhuriyeti diýär, mesela Kazakistan prezidenti, öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayev gowy aýtdy. Men diýdi, O zat para edýär. men diýdi Türk diýdi. Türk bolanym üçin hem diýdi, men ülkemde diýdi, onyaly baş örtülü, yani bolsun baş örtülü, ýöne onyaly gara çarşafly birini istemem diýdi. Sebäbi diýdi biz öňkü Oğuzhan nesillerine diýip aýtdy da. Kata doğru. Niye nememizi ýatdan çykarýas, taryhymizy. Boldumy? Aýdýaryn döwlet ha. Boldu. Bayhan temaň daşyna çykdy kow diye. Ýanarda. Häzir men şu taýda biriniň bir nemesine jogap bersemmi diýip neme diýen. Arapça ýazypdyr. Ýöne bu arapça ýazan, arap gaty bilen ýazan bolsa da özü arap dälmi? Ýa-da arap gatly ýurtlardaky türkmenlerden hem däl, bu Türkmenistanyň özü. Muny hemmeňiz tanaýaňyz şunu ýazan adamy. Inni bu özüne görä, öz kellesine görä hamala professionalny sorag berýär. Hamala. Türkmenim diýär. Sen niye prezident bu ýazan bilen ok ikilik çözüm. Prezident bolan bolsaň bizi nädip ýaşadyrdyň diye. Inni men prezident bolmak niyetim ýok. Hiç wagtym boloýyn diýip olar ýaly men nemem ýok, maksadym ýok. Prezident bolmaga menden iň azyndan 100 esse okuýplar bar. 100 esse okuýplar bar. Men töweregimde, men eginleşlerimin arasynda. Men bile görüşip gelýän adamlaryň arasynda prezident bolmaga has aňyrýany bilen laýyk köp adam bar. Onuň olar waka, olan okuýby waka men näme üçin men bolmaly? Men böyle bir niyetim ýok, zadym ýok. Ýöne bizim egin neslemizden biri eger prezident bolan bolsady ýa prezident bolsa nämedir? İlki bilen sen ýaly hakykatlaryň garşysyna çykyş edýän. Hakykatlary ýoýmaga çalışýan. Ýalany hakykat edip görkezmäge çalışýan. Haramy halal edip görkezmäge çalışýanlary bir ýere toplardy. We öňkü döwürdäki ýaly. Näme derlerdi bilýäňizmi? Daş köwletmelisi. Hiç wagt halkyň arasyna goşmaly seriýal adamlar. Ana şeýdi birinji şu taýdan başlardy. 2 kim millet paralyk, tire paralyk edýän bolsa ölüm jezasy.
gürrüňsiz. Ölüm jezasyny yzyna getirip tire parazlyk edýän, agzalylyk döredýän kim ma bolsa, ýa-da türkmeniň bähwidine garşy dönüklük edýän, içalylyk edýän, şugulçylyk edýän, ara bozýan, tökme datýan kim ma bolsa, watan dönüklüginiň hem jezasy ölüm. Gürrüňsiz. Handan göreli näýli bolýar? Türkmenistan. Şo taýdan başlamaly. Aň düşünjäni arassalamakdan başlamaly. Häkimiýete jogapkärçiligi arassa adamlary getirip başlamaly. Hapa adamlary däl. Şoň bilen başlanardy. Inni şu taýda bir neme bar. Soňky sagatlarda gelip gowşan dürli tasarrufly çeşmelerden nemeler bar, habarlar bar. Meselen, baky. Türkmenistan niye şu Owanstan terhede diye ağır tehnika toplap, jemläp başladı, üçürüp başladı diye. Sen şoňa näil baha berýän? Onu toplap başladı o sebebi bazı Taliban diyer mesela men komşu yurtların hiçbirine girecek geldi ya sen bu Tacikistan'a girdin uje. Bazı Türkmenistan içinde de belki senin nemelerin vardır. Belki de elit gazalarda yaşap ýörler. Türkmenistan vatandaşlygyny alanlar var içinde. Häzirki haram tohum bilen bile bu biznes edip ýörenler var. Şuýda şuňaly bir neme var. Yani, onda bolýa Türkmenistana hoba awanmajak bolsa, onda benim için Türkmenistan içinde hazır önkü bu nemelerden, saldatlardan izne toplap başladılar. Vatanseverler, zatlar diýip. Demek hop bar. Bakın. Şeýle bolup bilermi? Şeýle bolup bilermi? Aşgabatdaky diktatorluk haram tohum haramda tohumy we töwereňindäki ýallaklary gürrüňsiz Taliban bilen şäriklik edýär. Yara berýär, logistik hyzmat berýär, olara çaga satýar, her zat edýär. Gaty gowy bolan biznesi we ara gatnaşygy bar. Beýle ýagdaýda bu biznesi bular bozup bilmeýär. Şular Talibany bahane edip demokratiýa, azatlyga, erkinlige, halallyga hakykata umtylýan daşary urtaky türkmenleri gorkuzjak bolýan olaýmasyn? Şolaň Türkmenistandaky maşgalasyny umumyň halkyň gözüni Taliban bilen gorkuzjak bolýan olaýmasyn? Ona neme bilmem. Onun için ayrı neme bu antiteröristki neme kontratla bağlaşıp ötürler. Özbekistan bilen bağlaştı, Türkiye bilen bağlaşıp ötür. Yo bağlaşýar da näme üçin olar bilen balar ýaly içkin ara gatnaşykda. Bir ýorgana aşaňa ýetirler o. Durun şoňaly nemede hazır Türkiye bilen bu sentýabrdan soň bolmaly şu Turan Birliği nemesi konseyi toplantısı ýygynagy. O sentýabrdan soň şu ikinci toplantısı var, ýygynagy var. Ine şonda ýene antiteröristki şonda Talibanyň ady aktiv geçer. Ine şondan soň uje eger nemetse şulara şu gruppadan ýene neme zatdy belki hökümete garşy gelýänleri şo taýda neme diýipler mesela bu o FETÖ'nü neme edip käbir iş adamlaryny ortadan kaldırdılar ha Türkmenistan'da. FETÖ'nün adyny ulanyp. O. Ine şonu ýaly edip bilerler ýene de. Seredin bu Türkiýede 15 Temmuzdan soň Türkmenistan'da näçe kişi iş adamları, zatlary, bu restoranlaryň eýesi zatlary bir ýerde şu hökümete garşy gürlen bolsa şol adamlar toplandy birinji. Yo baky. Bu şol jemaat bilen gowy işleşip biznes edip gören adamlar diktator we şoň tohumy olar henidem gowy ara gatnaşykda. Bulan aýdýan bulan hemme kişi bilen gowy biznesi bar. Yo, olar hiç kim işläpdi. Gowy ara gatnaşykda seredin şolaryň üstünden bahana edip mesela näme etdi? Hazırki neme iktidara karşı adamları topladı mı? Sonra hemen indi hazır ertesi bir gün şu toplandan sonra yurttaşından nemeler
sizden. İnsan hakları koruyucuları şu adamların hakikatini soran bakalım näme diýdi? Bular diýdi Fethullah terör örgütüne näme diýdi? Bu ýerler şo taýda okudy, şolar bilen oturypdyr, şolar bilen görüşüpdir, ýene näme şolar otelde mihmançylyk galypdyr zat diýip bahan etdi. Bu safarın on ýaly bir zat diýende näme diýe? Türkiýede bulan arkasında durýar da, şoň ýaly näme de, aýdy. Bize gerekli adamları topladın diýip. Düşündünüz mü Bakın, diyecek olan? bakın. Haramdan tokumunun İstanbullu haýsy meçitde, haýsy jemaatyn, haýsy meçidinde ýygyderli ýagdaýda sadaka berýänini bilýär. Ava olara belli däme. Yo inni terip bu haramzadalar İstanbul'a gelip Türkiye'nin siýasatynda güýçli rol oynayan tarikatlaň, jemaatlaň meçitlerine sadaka verip şolara pul veren olup olar bilen gowgatnaşykda dinler ýaly bolup görünýär. Türkmenistanda da sehel bir sakkal göberen adamyň sakkalyny guruy tersinden seyreýärler. Muňa näme düşünmeli? Bir taraftan Taliban bilen bir ýorganyň aşagynda ýatyr. Şaýda men düşünjem şunu ýaly. Seredin öz düşünjem aýdaýyn şu Türkiýedeki tarikatlar bilen näme diýerler, hereket edýärler. Hakikaten Türkiye'de tarikatlar güçlü de. Şoň üçin şunu bir zat var. Mesela erti bir gün Türkiye'de mesela de Türk halkam hükümete baskı yapıyor. Türkmenistanlılar için baskı yapıyorken de ediyen. Erti bir gün şunu ýaly hükümete, Türkiye hükümetine Türk halkından ya da Türkmenistanlardan baskı bolup başlanmakalı orta şu tarikatlar girip hükümeti biraz köşeştirer ýaly Türkmenistan hazırki diktatörüne baskı etmesin diýip şoň ýaly näme pulna satyn alyp bilerler men fikrimce. O bolup bilen zat normal edilen işlerden sebäpdir. Şu altyazılar bilen halky köşeştirerler diýen ha? Awa. Tarikatlar mesela köp tarikat var da indi bu atlarından interesan atları bolan. Yok köp da siýasatda sözü geçen az. Yine de şu sözü geçen az diýseniz bar yine de şolaňam nemesi kende mesela Cübbeli Ahmet diye yine bir zat diye şolaňam nemesi köple ondan güçlülerem var. Inni bakın. Halk, Türkmen halkı, Türkmenistan'ın halkı gelecekte näme garaşmaly? Ine sen öňkü aýdan zatdan bolup durşuwan, bolup başlady. Inni mundan soň Türkmen halky näme garaşmaly? Me ýeke jaýyp biljek zadyň başlaýda da döwlet seredin näme bolsa bolsun. Yani bu realni görjek zatlarymız bular. Äli başlangyç, bulara fragmanam däler. Indi dinlemeleri başlaýar bular. O Taliban näçe çözjek geldiyse de çözýär, sebäbi ki Hytaýyň işine ýarayan işleri edip oturýar. Talibana kim pul berip otur? Hytaý berip otur. Hytaý berýär. Finans edip oturan. Hytaý berýär. Hytaý berýär. Hytaý bilen o sebäbi kimin ara gatnaşygy bolup Hytaý bilen Talibanyň ipini tutup duran ýurt kim? Pakistan. Pakistan kim bilen arasy bolup Hytaý bilen. Kimin işine ýaraýar bular? Hytaýyň işine. Hazır Amerika apar topar çekti, çıktı gitti. Yani kaçıp giden ýaly bir zat etdi. Indi bu taýda hazır Orta Asya'da Amerika ine men şu taýda düşündüğüm bir zat var da Amerika bunu ýaly çıkmana nemesi yok hiç açana. Amerikan giren yerine ansa çıkacağını hiç görmedim şu güne çeleştirmedim hem. Indi şu taýda men öz düşünüşüm, öz çıkaran analizime göre şunu ýaly bir zat var. Amerika şunu diýär. Bir okta iki towşan avlajak. Näme diýär? Çıktı. Pakistan bilen Hytaýyň arasy gowa. Indi Talibanam Pakistan diýerine diýär. Pakistan hazır diýen oksa git Türkmenistana çöz ya da git Tacikistana çöz diýip aýtmaýar o kanişni. Ýöne Hytaýdan pul alan üçin birem Talibanam awtomatik pul alýar Hytaýdan. Näme diýär? Hazır Hytaýyň serkedinde Taliban bilen Hytaý serket.
O tayda bir iki atışık bolar. Uygur Türkleri Uygurlara arasalap bererler. ova ine şonayda Uygur Türkleri hem karşılık görkezer. Bu sapar näme bolýar? Ana Uygur Türkleri Hytaýyň diýeni ýaly terörist bolup çykdy diye. Ýöne Uygur Indi türkleriniň hem arasynda Talibana, El-Kaida, Islam döwletine simpatiýasy bolan jan koýarlyk Ken, neme ken, diýen köp ken, edil juma saparýaly. ken. O seredin men size şunu aýdaýyn. O Türkmenistanda da çıkıp başlar yakında. Sebäbi näme üçin bilýärismi? Şuna bir zat var. Sinedin şu terörist gruplara goşulan köp kişinin çıkan yerine yani yurdunu sinedip görün. Hazırki Türkmenistan ya mesela hazır Türkmenistan'da Liboy birine. Gelmesen ayda 500 dolar verecek. Şunu ya grupamıza koşulduysan koşuluyor. Hiç düşünmesi önemli için adam işsiz yoran pul gerek. Yine Onna dur. İslam devleti Dur Baky. Bağışla. Ol devlete de 500 dolar verecek. Neme şular ýaly öz programmasyny, pul vermek programmasyny açıklady. Onda olara näme üçin goşulmady halk? Olara goşulman şular ýaly dinçi terrorçylara goşularlarmy? koşularlar. Näme üçin? Olar Ne? has adamdarmy? Seredin indi näme bolsa da insan içinde birazcık din nemesi bolýar da vicdan nemesi. Bularam bilýäňiz özüňiz mesela birinci DAEŞ nemeden başladı? Irak'tan başladı. Irak'tan başlandı. DAEŞ aslında 2013'te ya da 2012'de çıkan oldu. DAEŞ'i o bilendiniz 90'cı yıllarda çıktı. Tamam. Çıkan yeri neydi? El-Kaide'nin bir bölüğü. DAEŞ. Ön El-Kaide'den ayrılanlar DAEŞ'e geçti. Şimdi kim finanse ediyor? Amerika, Arabistan ediyatı. El-Kaide'nin şolar ediyor. Şimdi bu taydan çıkan nemeleri başta DAEŞ onyal güçlem deldi. Sonra nemette pul bilen karşı mesela El-Kaide'den El-Nusra'mış o Irak'takiler, Suriye'dakiler, Irak'takiler, El-Nusra, El-Kaide'nin nemesi ikinci filialı. Şolardan militan satın aldı. 4.000 dolardan bolmalı yanlışmysam aylık 4.000 dolara. Son başta nämetde şolara goşulana ayda 4.000 dolar bermene başladı. Indi bir kişi gidýär, beýleki dostunam çağırýar, gel 4.000 dolar berýärler, eden işin yok. Ertede aşama çelle elinde yara atışmalı. O wagt hakykatdan hem güýçlü hökümetle sebäp göz ýumýaty o wagtlar. Şunu ýaly edip çekip bilýärler. Hazır Türkmenistanda bu potansiýal bar. Sebäbi üçin dini hökümet dini gysyp gelýär. Indi iki taraftan seredende hökümet dini gysyp gelýär. Beýleki tarapdan hem dini açyp görkezýär, hem bolçulukla hem görkezýär, hem mezat bar ýaly görkezýär. Gidýän sana 6 ay gowy seredýärler hakykatdan. Sonra hem bolýar, ýavaş-ýavaş işin riýany tarafyny görmene başlarsın. Ýöne onam uje giç bolmasa olar. Giç bolmasa görersin, giç bolsa gitdi. Ine şunu aýdyp Türkmenistanda bar o potansiýal. Mesela Özbekistanda da bar o potansiýal. Kim maňa näile eşendi ona gazet. Radikal dinçilik Özbegistanyň orta asyrlardan bäri bar. SSR döwründe de bardy. Hiç ýatyr bilmediler. Ýöne Afganistan içinde de var İslam Hareketi bir zatı Özbekler. Hiç wagt radikal dinçi bolmadyk Türkmeniň taryhynda. Newjeli şu Türkmeniň radikal çıkaray. Cuma tapar Türkmenistanda değil, o Özbekistan'da olan son radikal. Yani Türkmenistan'dan arasından Cuma tapar ýaly radikallar çıkarmak ansat değil. Çıkarmış o. Sen pikirin ona. Çıkar. Men pikirime göre çıkarsa hiç olmasa. Onda kıyamata garaşı vermeli. O zaten şunu ýaly plan proje şunu. Mesela men size bir zat aýdaýyn mesela 2000 şu Asya olimpiyatları kaçan oldu? Mesela 2018'de mi oldu? 17'de, 18'de mi? Şu arada oldu. Şu anda mesela adım verecek ya. Bu utandı. Bir oğlanım vardı. Sesin gitti. Sesin kesildi. Eşliler mi sesin? Aw, mikrofon yakın tutsana. Yani çağırlıktan utandık bir sana oğlanım vardı. Adım verecek ya.
şol oğlanı men sana daşımdan görketsem sen aydarsın bundan neme bolsa ateist bolar diyersin de. Yine şol oğlanı ne edip özüne çektiler biliyorsunuz mu? Şol oğlan tutulan makalı öyünde agaroduna karoçu $1 milyon pul 4 tanam kalaşnik gömüp koyuptur. Yine 2000 şu olimpiyatlardan bir ay ön tutuldu şol oğlan. 2017 yılı Ali Taş. Benim 2017 deyip yadımda hatta. Indi şu oğlanı sorarlar da sen ne mi edecektin bunca pul bilen 4 sene haftama ne mi edecektin zaten 5 oğlan balıp tutuldulardı. Planlar ne mi biliyorsunuz mu? Olimpiyatlar başlamakalı olimpiyat şäherçesine başka bir gruppa tecenden Kalkadan gelen bir gruppa hova uçurya patlatya. Olaram Farap'tan gelen köprüleri yıkyalar. Bilýän bolsaňyz Amdeli Aňar tarapynda da Türkmenistanyň ýararly güýçleri bar, aktiv hereket edýän. Olar geçmez ýaly engel bolmaly. Şäheriň içinde de sağa solu ýarmaly. Planlar. Men ýa eşden wagtym şok boldy. Mesela oğlanyň 10 ýaly bir dindar boljagyny men hiç düşünmedim. Zaten şunu bir zat var. Daşından ama şu mahallara namaz okar, bunu dindarlık hiç bilmemesi yoktu. İçki zaten bir yere yatıyor meseledin. Kelleden psikolojik içinden bilen zaten içinde tutup şu yal bolup çıktı şu oğlum. Bakı. Hazır şu için diyende köp. Näme üçin şular bir radikal terrorçu guraman adından Türkmenistanyna şular ýalaky hüjümler gurnamaga ýürege diýede bir öz azatlygy erkinligi üçin halal görüş üçin şular ýalaky bir gaýrat görkezden oklar näme üçin? Halal görüşde sen $1 milyon berip bilýärmi? Her ýa. Pul üçin diýen. Pul üçin men pikirimce. Başka hiç ilnemesi. O sebäpme oğlan gowtanarym üçin. Puldan başka zat gözü görmeýärdi. Menim gowtanaýan ýok. Bak. Gowtanaýan oğlundan mady. Hiç tapdan gaýdan okda şol oğlanlar. Onuň aradan belli bir wagt geçenden soň duşuşdyk gördük bolyn. Diňe dini nemede motivde gürleýärdi. Ay durdum çekip çıdarýarlar men iň soňuna aýtdym ay din nire sen nire diýdim ay ýok be diýme zat men towba etdim näme etdim hiç nemeden ok ýanky ýeňveren ok bäh diýdim sen diýdim şolar ýalak bolan bolsaň diýdim ona diýdim men her zada garaşjak diýdim her hili keramata diýdim inanjak mundan soň diýdim onu sen aýdýanyň dogry eger hakykatdan hem şolar ýalaky Türkmenistanyň arasynda şolar ýaly bir keseki bähwitler üçin öz janyndan geçip bilýänler bar bolsa türkmeniň bähwiti üçin näme keseki bähwitler üçin ana iň uly bela iň uly howp şol diktatorlukdan hem beter howp şol az iň uly bela bizim içimizde ýatyr Türkmenistanda aslında. Bak şu taýda bir tesir bar. Şu tesirle balanşyklan garaşyny beýan etsene. Galaxy HTA diýip bir tesirçimiz Amerika Orsedyň töwereginden ot ýakyp görýär. Orsuň saýyzdaşlaryna uruş tursa, olar hökman orsa ýüz tutýar. Amerika orsa çossak Amerikaň ýaragy orsan üstün gelermi ya gelmezmi diýen pikirden uğralýar diýär. Senin Amerika teknolojisi tarafından hazır Sesin gatarsana. Amerika teknoloji tarafından Oruslan güçlü. Kim näýinlemese näme versin. Spora girse girsin ýöne Amerika teknoloji tarafından güçlü ýöne şuny bir zat var. Orsa 100 tutar diýen bir zat galmady hazır. Mesela Kırgızistan Amerika bağlı. Kırgızistan hazır Amerika bağlı mesele. Hani Kırgızistan hem öňki Sowetski Soýuzyň nemesi. Hazır indi köp näme diýem öňki Sowetski Soýuzdan aýrylan köpüsü görüp otyr kän zatlary. Mesela Orusiyetiň özü
İsläp otur şunu ýaly zadyň bolmasyny sebäbi näme üçin Orsiýetin işine gelýär, Russiýanyň işine gelýär. Bular näme üçin? Mesela häzir prosto men indi Olong öz bähbidin. ýurdumyzdan İşine gelýär diýäniň owa türkçe olong bähbidin. prosto men häzir öz ýurdumyzda mysal alyp aýdanda, mesela Türkmenistanyň serhedinde çakmışyk boldy diýelim. Russiýa näme diýär? Öz saldatyny uradan aslında o taýa Russiýanyň saldaty geldi diýip aýdýarys da biz. Diýär mesela saldat uğrayan kömege ine şunu bu saldatla gelende näme diýär? Baýany baza kurmaly bolar, bir zat kontrat baglaşyp şonu ýaly edip özüne çekçe ýazır. Russiýanyň iň uly häzirki Russiýanyň iň uly arzuwy öňki Sowetski Soýuzy gurmak. Gurup bilermi? Sebäbi kıyın. Has kıyın. Az grup bilmez. Men görüşme grup bilmez. Bu nostalgiýa ýaşaýanlar bilen boljak işmi bu? Bu öňkü SSR-iň, Sowet Soýuzynyň, Stalinçiligiň nostalgiýasy bilen gün matarda, daşary ýurtda, Ýewropada, Amerikada we şoňa meňdeş ýurtlarda ýaşabam. Henidem şolar ýaly Stalinçiligi höwes edip, şoň gaýdyp gelmegini arzu edip, şoň üçin her kim bilen ýorgonyň aşagyna girip biljek adamlar var. Men şolara haýran galýan. Ya olar var da ýöne şuna bir zat Oruslan özleriniň hem gowy bilýän bir zady bardyr. Bu Oruslan diýende bu Rus watandaşlaryndan aýdamak, ulu wezipelileriň özleriniň gowy bilýän zady bardyr. Näme diýe? Bu hakykatdan hem birazcık düşünen biri bolsa göz analiz etse çıkarıp bilýär. Mesela Amerika dünýäde bir ýurtda propaganda ettirmekde en birinci ýerde durýar. Bunun üstü ýok. Propaganda ettirmekde. Oruslar näme diýär? Özleri aýdyp otur, öz ağzı bilen. Amerika diýär, Afganistandan çekildi diýär. Amerikan diýär, niýeti diýär, häzir diýär Russiýanyň daşdöwründäki ýurtlarda diýär propaganda ettirip diýär Russiýaga garşy çıkarıp ýene şo gaýtyp gelýär şo diýär, şo taýa diýär. Näme diýär? Baky şolara kim bilgi beripdirler. Baky diýip toraýa alytaş. Şol häkine melen baram. Şol aýtdyňa. Tutulanlarmy? Terrorçulukly hüjüm gurunajak bolýanlar diýip. Şolary nirden nädip ýetişdirdiler-kä? Olara ýaly maglumaty olary nädip türgünleşdirdiler-kä? Sele şunu bir zat var da Türkmenistan içinden hem ulu wezipeli öňkü waýanlardan şo men Daesh diýen siz düşünýäňizmi ýokmy bilemem. Indi Daesh'e goşulup soňuna Türkmenistana gizli soňuna Türkmenistana gizliň gidenlerken olar näme diýerler? Soňra olar ondan soň şu Türkiýe üstü bilen geçip soň ýene puşman boldum diýip izne gelip öz ýurduna gidip hem ýene hiç kime bildirmän gidip şo taýda hereket edip ýörenleremken ikinci bir sebebim şuňa bir zat var. Yurtdaşyndaky gizliň agentler diýende istihbarat birimleri spesialny antiterrorizm var, bir hem terrorizm näme var? İçeride propaganda çıkarmak gruplar var da agent diýende bir James Bond ýaly her hil bölekleri var da olaryň. Şo spesialny şonu yok şunu adam yetiştirýänler var mesela senin yurdunda Daesh'e adam toplayalar, Daesh'e yetiştirýärler, şonu ýaly edip adam yetiştirýänler hem bar soňra Türkmenistanyň içinde de barşolar. Mesela olimpiyatdan öň bilýän bolsaňyz 50 kişi tutuldu. Hani şonu mesela ana şonda da şonu hem aýdyp geçip ýanyňyzda bolsa Russiýa goramaly şonu. Olimpiýa şäherçesine Russiýa goramaly. Ýöne Russiýa şunu KGB ya Rusya suyu aldır, merde akar diýen bir sözü vardır. Mere renk değiştirip bilýär. Bilen okmu şu adamlar 50 sany Türkmenistanda näme tutuldu? Daesh bilen okmu bilýärdi. Sebäbi üçin Russiýanyň özü isleýär. Şunu bir zat bolsun da biz hem näme edelim. Pay çykýa da o taýda. Näme boldu? Türkiýe agentleri gidip şola tuttu 50 kişini. Beýleki meniň aýdanlarmy bu Lebap vilayatyndakyları Türkmenistan öz nemeler tuttu, agentler tuttu. O Türkmenistan agentleri hem uhlap ýatany, o berde häzir bugün mü biri näme diýipdir, mehkeme işgärleri siz bundan soň jinaýatçy toparsyňyz. Saparyklygyny toparlaýar diýipdir. Girmeyin tak şo tema. Dur men häzir onu sorajak.
Aýratyn sorajak şonu. Onun cevabı yaman gowy ýöne. Baky. Ýadyňa düşýän bolsa, haçanly Azatlyk radiosyna bir habar çykdy. Şular ýalaky Irakda, Siriýede uruşup, soň ýylyna Türkmenistana gaýdyp gelen 4 sany adam kakady tuturly diýip. Kakady. Ara şolaram olimpiyatdan öň tutuldu. Hawa. 5 kişi kakada tutuldu. Son TC'nde tutuldu. 4 kişi mi? Toplamda 50 kişi de Ahal velayetinde. Inni bak. Düşünün Ahal'da 50 kişi. Ahal'da 50 kişi. Az Türkmenistan içinde ben diyecek olan yine Türkmenistan içinde hazır bir 200 kişi bolsa yeterli adam toplap bilýärler olar istediği şekilde. Bu da lazım. Onna Ahal'la 50 bolsa onna azal var. Birem şuna bir zat var bu. Aslan döwletiniň hataryna tejribe alandan 40 sany adam işini görýär. Конечно, bula profesional nemeli? Bomboçysy var, zady var. Eğitimli bular eğitim alanda bir neme üçin alan o Kalaşnikov ýa atýan magazin çykamar. Hemme taraplaryny alýarlar. Birem şuna bir zat var. Mesela neme diýjekdim? Ýene sesim. Bulan içinde Poğuşady. Eşdilemez. Hawa. Bulan içinde prostoy adamlar der bulan köpüsü. Önkü wayenniň işgärleri bulan hemmesi. 100 başı bolan 1000 başı inde türkmençe nemelerini bilemek mekende. 1000 başı alypdyr, öwrenipdir. Şonu ýaly bolan wayenniň adamlaram bar bulan içinde. Polisiýadan nemedenlerem bar. Yo hukman bir polisiýa harby bolmasa-da gowy tälim alandan soň ol gaty uly ýany edip bilýärdi. Indi şu taýda şeýler ýagdaý bar. Baky. Türkmenistanyň goşunyň ýagdaýyny gowy bilýän özüň. Sallatlar köçe seriýa, sallatlar esgerler gidip 10.000 bağına, bakçasyna, kärennesine, onsunna, munsunna işleýär. Köçe süpürpörler Aşgabatda. Soň ol serhetdäkiler bir garny aç, bir garny dok, elindäki ýaragyň içinde oku ýok. Awa. Şular ýalyky ýagdaýda bir türkmen goşuny Taliban bilen ya Talibanyň ýurdun içindäki nemeleri bilen görüşübilermi, söwüşübilermi? Türkmen goşuny, häzirki Türkmen goşuny, ol neme naýomnikler hakana tutmalar bar ha? 3-4 mol. Ol öň neme de ol 2500'di, soň 3'e 4'e çykdy diýerler bilenmek. Anyk şol näçe? Ýöne Niýazow döwründe 2500'di, häzir şol 3'e 4'e çykdy diýerler. Şol 3-4 gün hakana tutma, başga ýerden getirilen esgerler prezidenti we çoň tokumyny şol rejimiň esas adamlaryny goramakdan jogapkärler söwüşübilermi neme garşy? Sebäbiň şuna bir zat var. Mesela prosto primer nemen alayında Amerikan soldatlary bilýän bolsaňyz puluna neme diýendir. Amerikada mecbur gulluk ýok. Aýlykly işleýär. Ina Amerika Vietnama girdi, nire giren bolsa gazanyp bilmedi zat. Pul zat goparyp bilýär, ýöne baran ýerini gazanyp bilmedi. Indi şu taýda bir mysal alayım. Yine Afganistan'da Amerika gazanyp bilmedi. Bolmasa Amerika şu taýda 60.000 soldat özlerem teknolojik tarapyna ösön professional soldatlar. Ýöne gazanyp bilmediler. Talibanyň ýanynda ýa-da yerli Afgan halkynyň ýanynda gazanyp bilmedi. Näme üçin? Sebäbi bir tarapda pul üçin uruş edip oturan var. Söwüşe giden var. Beýleki tarapda da ýurduny goramak üçin Allah için diye ya ölümüne ölsem cennete giderim diyen bir düşünce var. Sizin fikriniz. Sizin fikrinize hayır taraf yenge. Ötünç soruya. Neme tomoşaçylar, tesirçiler bağışlan hemmeňize ötünç soruyan.
Ştaýda men bir da sorajak baky. Soňundan sen diýeniňe jogap berjek. Allah Teala Kur'an'da ayette aýdylýar. Allah Teala gudrety güýçli. Şoň üstünde güýç ýok. Allah Teala diýär. Hatda İhlas suresinde aýdýar. Hiç kime mätäş däldir diýär. Hiç kime mätäşlik çekmez diýär. Şeýlemi? Allah Teala. Eger bu gudrety güýçli bolsa, hiç kime hiç tada mätäş däl bolsa, näme üçin Allah üçin urşulýar? Allah ejizledimi? Allah ejizledimi Allah üçin urşular ýaly? Bu ne samsyk gurrun? Ştaýda köp kişi näme düşünýär? Mesela uruşda ölen bir musulman cennete gidýär diýip. Olar ýazatýarmy? Men aşırı dindar däl, ýöne öz pikirim şu. Az uruşda ölenler köpsüni sin edýär, pul üçin gidenler. Mesela musulmanlar pul üçin gidýär. Mesela bolýa düşünýär bir zat var. Sen ýurduňa çözdüş edende, sen ýurduňy gorap pul üçin däl. Ýurduň üçin nemesen, indi onu kanaşna Allah bilýär seni kimin cennete gidip kimin dozaka gideceğini o bilýär, biz bilemiz o. Men görüşime pul üçin däl. Diňe sen öz maşgalan, namusun ýurduň üçin urşanda belki cennete gidersin. Yani hiç olmasa rahat yatarsın. Gururun bilen. Böyle pul üçin gidip de erti bir gün ölen wagty şehit diýerler, men onu nemetmeýän. Sen o şehit o puluna uruşadı. Indi sen ýanky soragyma jogap berýän. Indi haýyr tarap ýeňer diýen. Haýyr tarap ýeňer diýen. Aslynda Amerika ýa-da Amerika ýaly bir güýçlü ýurt, özüň aýtdyň tehnologiýada güýçlü. Hakykatdan da ýüregine döwse, hakykatdan ýok etmek istese, edýär. Sebäbi Amerikan garşysyndaky Amerikan ýaragy ýa Amerikan garşydaşlarynyň yaraglary bilen neme? Yaraglanan bir partizan topor. Garatçy topor, olaň hiç ýyly nemesi ýok, kökü ýok. Baky, bärde başga oýun oýnalýar. Bärde bähbitli. Amerika istese ýok ederdi, issäne okşan. Men şeýle pikirliyim. Yok, men diýjek bolan şu sorul. Yine de açık sizin öz gowy bilen uğrunuzdan nemedeyin. Siriýada, ýaňy ýakynda hemmemizin bilişimiz. Russiýa girdi, alıp bilmedi. Bir sürü toparı nemetdi, yaralandırdı. Amerika girdi, alıp bilmedi, yaralandırdı. Diňe howadan bombalap geçdi. Esadam şonu alıp, Prastoy Bayır Bucak dağını gürün berýände. Howadan bombalap geçdiler. Eagle geldi, o Daesh. Ulam nämetdi uzakdan raket attı, yana bir zat etdi, girip bilmedi. Ýöne işin interesni ýany Türkler başta bilýän bolsaňyz Bayır Bucağa kömek etmediler. Başta 1 ýyl, 2 ýyl ýaly kömek etmediler. Olar öz başına, öz nemesine galdylar. Ya elinde bary bilen söýüşmeli boldy, uruşmaly boldy. Şonda men bildiğim şu Bayır Bucak dağında 13 kişi galana çerle uruşdy şol adamlar. Türkmenler. 13 kişi. 13 kişi galana çerle atıştılar. 13 kişi. Näçe başta 100 biňe ýakyn adam ýaşaýat o taýda. 13 bin galana çerle atıştı. İň soňunda Türkler kömeğe geldi şota. Ondan birinci gönüllüler gitti. Öz Zulanyasy bilen gidenler Azerbaycandan bar, Türkmenistandan bar, Yo, şolar ýaly gyrylýança garaşmalymy? Indi durun. Şu taýda hiç kim ýeňip bilmedi. Gönüllüler gitti. Näme boldy? Siriýan beýleki şäherlerinden basıp almana başladılar. Temizlep o birinci Daesh'tan temizlediler. Soň YP'den, soň Amerikalılar çekilmene başladı, soň Ruslar çekilmene başladı. Indi men diýjek bolýan tehnoloji näýli güýçli bolsun ýa-da pullu karşyndaky adam şunu düşünýär. Mesela men naýomlyk bolup bir ýere gitsem, men ölmek üçin gitmedim. Men pulumu harjamalar bir ýerde. O pul gazanan pul. Mesela özüm misal alyp aýdanda özümden.
bu pulu harcamal. Onda men näme edem? Men ölemden uçu ize çekilerim diýen. İze çekilerim. Ha beýlek sen garşynda gelip oturan adam uşu watan üçin bu diýe ata watandan galan dağ diýe toprak diýe ýaryp gelip otyr seni, ikiye bölüp gelip otyr. 13 kişi bolsa da bölüp gelip otyr. Biremse howadan näçe bombala yerden girmedin isad edip bilen. Topraktan ayak basyp alyp bilmesen howadan bombala ver hiç tapawdy ýok. Onu ya bolsa Japoniýa, Hiroşima'ya da nükleer atıldı. Ýöne alyp bilmediler. Yine şu men diýjek bolýanym. Yo, sen İçine gelmedik zat üçün şehitlik zatına gerek. Yo, sen diýäniň hakykatdanam halal niýet bilen öz watanyny, topragyny, ýurduny, arany, namasyny goraýan adamy teknologiýa näçe güýçli bolsa, ýara güýçli bolsa da ýeňip bolanok diýende. Ýöne men öz Siriýada ýene şunu ýalan boldy. Inde kim näil düşünse düşünüversin. Biz hem bir ara neme edip koydular, dindar militan ettiler. Ýöne men dindar däl de. Sen hem Siriýaga gittiň diýdiler. Inde şuna bir zat var, Siriýaga gidýär. Sen hem Siriýaga gittiň diýdiler. Bakam Siriýaga gidipdir diýdiler. Menem aýtdym, suwutnama barmy diýdim. Suwutnama barmy diýdim. Sen iň ýakyn tirkeşýän biriň aýdypmyşyň. Ana suwutnama. Biziň türkmenlerimiň suwutnama diýip fakt diýip aýdýanlardy şol. Bile tirkeşen aýtdy. Ýok köçeden açyp berýän bir görüpdir. Men onu bilýän, kimiň aýdandan bilýän. Prosta sen Siriýaga gitdiňmi? O zatla girip oturmam döwlet abi. Yo, Siriýaga giden bilen hem bolýar. Menem gitip geldim Siriýa. Yo, jurnalist hukumunda menem gitip geldim. Hawa. Şunu ýa-da az İstanbul'daki Türkmenler içinde näçe tanıdığım var. Hatta şu Türkmenistan halkynyň gowy tanıdığı adamları var. Näçe ýurda girip çykdy. Girip çıkan ýurtlaryny görseňiz, yani biraz içinize şüphe düşer. Bu adam niye, kim bu adam diye düşünürsünüz. Bilmese diýenlerde. Indi düşünün, indi Siriýaga gidip, bolya ine gittim diyelim. Men gittim diyelim. Mevta'ya gidip Daişe koşulamak ya da ne medem öz milletim, Türkmen milleti. Men azip menjine şu taýda aýtjak gepim. Sen Türkmenler üçin gidip uruşupmuşsun. Şey diýerler. Yo, Daesh bilen diýdiler de ona. Daesh bilen diýdiler. Daeşe koşuldy diýdiler. Ine azmen sen gidip şu taýdaky Türkmenler bilen Daeşe ondan Türkmene garşy güýçlere garşy uruşdyň diýip aýtdylar. Daeş sözüne men näşdämi? Onda men gurur duýan, onu ýal bir zat bolsa, Türkmenler üçin nemeden bolsa. Gurur duýan. Maňa şey diýdiler. Menem namazam diýdim. Men ýaman gowy nemeler maşo taýda gatnaşykda. Men dünýä türkmenler gepleşigini taýýarlaýan näçe ýyldan bäri. Men gowy nemelerme ara gatnaşygynda gatnaşan adamlanma ýürüýte şo taýy iýmit akidýän, Türkiýeden aradan durýan gat köp men adamlanma. Hemmesinden sorak gördüm. Şol söwüş gidip durga şo taýdan men adamlar bilen ýalaşdym, sorak gördüm. Interview etdim. Bakın gördüm onu. Ya görmendirler. Yine hazır şu taýda yine bir aýdyp geçeýin. Kim ne elinemedi versin. Ben hemen maşkalaman bilye ne elime. Yine hazır Afganistan'da erti bir gün başlaya şu zat. Afgan Türkmenlerinde yine şunu yalı muhtaç kalanda ben Şota'ya da giderim. Giderim ben. Yok giderin hep sen näme gidip uruşýan mı? Näme bolýar düşünemem. Afgan Türkmenlerine hiç olmasa kömek ederim. Bir zada kömek edip bilsem ederim. Men üçün men milletim olur. He, tıyılla kömek ederin ýa-da. Humanitar. Ya näli kömek bolsa da indi elimizden gelen näli kömegimiz edip bilýän bolsa. Men giderim. Bizim milletimiz olur. Men onu yazatlarına demem. Sen şeyle diýen de seret bak şeyle oraya daýwan. Owganstanyň türkmen, Eýrandaky türkmen tekrarly türkmen, Irak türkmeni, Siriýa türkmeni,
Başka yurtdaki Türkmenlerin Türkmenistanlara karşı hiç iyili nemesi yok. Bir negatif nemesi yok. Negatif hiç iyili bir düşüncesi, tutumu yok. Yönü Türkmenistan, käbir Türkmenistanlar şolary Türkmen azap eden. Ine şonu neme menem düşündürüp bilemem. Şonu näme üçin ine Şoň sebebi näme seň pikiriň? Şo on sebebi näme bilen? NKVD'den, KGB'den, Stalin'den alan miras mı? Oruslan nemesi o propagandasından öğrenişilen zat da o sebebine Afganistan'daki Türkmenlere näme diýerler? Basmaçy diýerler oruslar. Özem Rusçasını näme aýtmaýarlar? Basmaçy diýip Türkmençesini aýdýarlar. Basmaç diýerler ha. Türkmençesini özüne aýdýarlar. Basmaç diýerler. Bular diýer Türkmenin orka olur. Beýlekilerden gorkanak. Ine Oruslan ulu wezipelilerden ýene de şu Jurnovskiň aýdan bir gep bar. Biz diye Sovetski Soyuz basıp alıp bilmedik diye. Sonra emettik diye Granistan'ı açtık diye basmaçılar Afganistan'a geçtik. Hava ediyen son üçün Jurnovski näme diýse men oň diýen zadyny ünsöremok. Bak. Yine de indi düşmanın bolsa da karşı tarafın yanlış görülen bolsa da pikirini almak goz attırıyor devlet abi yattan çıkarmalı. Yani onun düşüncesini öğrensen onun gelecek planını bilen de şu tayda gürle oturanda zaten 60% 70% hayalı bir zat gürleyeden yönü içinden bir zat çekip alsa bolya da şunun içinden bir işe yarayacak. Yine hazır men yine yan kaydışmayalı. Şunça çıkıp canlı yayın ediyorlar, yine bir zat ediyorlar çıkıp näme şu Saparklyň guramasyon nämesi Türkmenistan halas ediş guramasyon näme geçenlerde aýdypdym ki özüni halas edip bilmeýänden halas ediş komiteti. Ine geçenlerde diýipdim. Kimi kimden halas eder? Hani onda çıkın eğer normalne Saparklyň özem ya da başkaları kim bolsun Rahman ağası, Muhammed Yöncüsü, DVT'si, liboy bir bolsun. Ben hemmesine yüzlerini otayım. Normalni politikacı bolsanız çıkın o taydaki Türkmen saldatlarına hazır Türkmenistan içinde de adam toplayıp şu Graysa toplayıp otuyorlar. Saraks'tan başlayıp ta Nemeçeli o Kerkimi Atamraşa şoňa çevre toplayıp otuyorlar. Tahtabazar, Kuşku demesine. Şimdi şu tayda men sözün o bilen devlet abi menki alı hazırki diktatora karşı adam yoktur. Ne öz nemem pikirim. Menki al karşı adam yok. Yöne çıkıp o tayda saldatın günahı yok. Sen saldata moral ne şotayda neme vermeli. Moral vermeli diye de gönlünü götürmeli. Sen saldatın arkasında olmasa, saldatın senin arkasında olmasan o saldat neme bile hiç olmadı. Sen şu dilde olsa da bir höwes berip bilýänsiň şu an. Halk sizin yanınızda. Siz güçlüsünüz. Dayanıp bilýän zaty. Moralny bolsa da bir şu an padýaşka bermeli şu saldatlar. Hazır şu saldatlaryň psikolojisini bilýäňizmi? Näme derejede neme oturuyor? Hazır arkasında hiç kim durmadığını biliyor. Hükümetin durmadığını biliyor. Hiç olmasa halk dursun şu olan arkasında. Yok. Gün bol neme. Kimel haramdar gün bol. Bunlar kime aydı otuyorlar? Kime neme otuyor? Haramdarın çok umrunda mı bu zatlar? Şonu aytsana. Gün bol yerine bizi geçelim. Akay. Saynetin de kakarım geliyor. Hiç geri çıkmam aytmadı da şu zadı. Yo olong derdi o dele, olong davasy, olong derdi kaygısy, aladasy o del bakay. Bolya kaytalap to'luk var. Bolya olong derdi o del bolsa bizim halkımız näme onda? Ine hazır yine men öňem aýdypdy 1 ýyl 2 ýyl uzak gitse 2 ýyl Orta Asyada başlayacak zat başlaya diýip öňem aýdyp gelýän. En sonki çıkışlarında da aýtdym 1 ýyl diýip. Yine başlaya seret bolupdyr. Düşündüm. Türkmen halkı değil. Olar gollayanlar Türkmen halkı değil. Daşary ýurtda migrasiýada el yeterli internetin bolmagy üçin internetin ardan olan ýurdunda bolsaňam pul gerek. Telefon gerek, normal telefon. Dogry diými? Hemme sosial setleri, sosial mediany gollaýabiljek, şo taýda sen hasabyňy zadyny saklaýabiljeň, saňa bir neme gerek. Bir normal telefon gerek, internet gerek, muň üçin pul gerek. Inni şol
öz haram bähwidinden başga hiç sady öňde tutmayan, ine ýanky aýdyşyň ýaly gaty dogry ömrüňiz ok bolsun. Türkmeniň kapysyny kakyp durşuwat bir bela. İçinden hem daşyndan hem. Halkyň kapysyny kakyp dur. Ulu bela kakyp durşuwat. Hudaý haklaryny ýöne Allah jan gora görsün. Ýani bir kan öküşlük başlata gaty ulu ziyan çekýär. Bunun son gelmeýär döwlet abi. Yok son gelmeýär aýdyşyň ýaly. Biz Araplar ýaly däl. Bizi hiçbir yurt almaya. Bizi hazır Özbekistan'dan mesela başka yurda nire kime gitsin? Bir Rusya alar. Rusya'da alsa seni kul edip alar. Sen dünya yer astı yer üstü baylıklarının üçün alya. Yöne sen yurtsuz galyan. Yo men şoňa düşünmek. Seret iki tane topar var. Bir topar bağışlarını öz küntüçülük hizmetini hödürläp halkın, hakikatin, halalın karşısına hücum ediyor. Yine şu arnamsız bir kanal var. Şu kanallaki in sonki video. Ana şu taydaklar mesela olur tökmet bilen, haramçılık bilen, özünün şugulçuluk ukuyubu bilen başka güýçleri özüni hödürleýär. Men inha türkmen halkyn şeýle satyp bilýän, men adam satyp bilýän, gaýrat ediň de meni özüňize hyzmatkär ediň diýip şu metod bilen hereket edýär bir topa. Beýleki toparam häki aýdanyň şu saparaklym Ali Baba 40 garakçylar olaram aýallaryna ultimatum berýär, döwlet gurýar, halas ediş komitetini. Men wara olar bir näme çekýär, bir da çekýändir şolar. Bolmasa bular ýaly absurd zat edip bolany. Onuň şu absurdum gollayan ýanky aýdyşym ýaly birazajyk eline puly, interneti, telefonu bolanlar bar. Olar halk däl. Sen ünsür biziň efirlerimizde. Biziň efirimizde agyr artilleriýamyz giç gelýänler biziň efirlerimizde. Hemmesi halal zähmet çekýän adamlar. Halal adamlar baky. Halal adamlaryň onça wagty ýok. Boş saatlara harjajak internetde wagty ýok. İnternetde boş wagtyny harjayanlar mutgorlar ýa-da inniki diktatorluklardan var özüme ýal bolarmyka, sünk bolarmyka, bir zat bolarmyka diýip şoňta görüňde enteşip berenler. Olar halk däl baky. Halk diýsek ýalňyş ýa. Halk inanç taýda. Pul üçün, telefon üçün edýän bolsalar, telefonunu goýja saklasınlar, zaryatdan doldurup erti birinin kapısına düşman gelende düşman bilen oturup selfie çektirerler de näme de. Ýöňüne 50 gedek ommalarlar. Olar üçin hiç zat däl. Yo, telefonda selfie çekerler. Olar kime berende näme? Olar üçin tapawty ýok. Kimiň bilen ýatyp durany näme? Kimiň ýorganyň aşagyna girende näme? Birine berse boldy da. Olaň bar maksady, olaň bar syýasaty şol baky. Dönük bolýar, dönüňi düzeltip bolanyk. Haramy düzeltip bolanyk. Ýöne şu haramlaň arkasyndan bähwidini gözleýän internetde köp wagtyny geçirýän watandaşlar bar. Olar halkda şolar ýalňyş ýa. Eger Allah jan görkezmesin. Türkmenistanda gan nökülse şoň günäsi ýankylaň boýnuna. Bu ýalan sözleýän lider smokloň, aktivist smokloň, ýene şoňa meňdeş olary oýnaýandan däl. Internetde köp wagt geçirmäge mümkinçiligi bolup, şo internetdäki wagtyny şu haram türkmen halkyna, türkmençiligi ilgün bähwidine garşy oýnalýan haram oýunlara, dilli uşuklary, gan nöküşlükleri laýyk basan, gollayan, prosmotr, şoňa meňdeş kömegini berenler sizde güne. Olarda da, olar şeýle de satylan, olar şeýle de küntü, syýasy küntü olar, zyňyny. Ýöne şolary gollap, Türkmenistana gana çaýkasaňyz, şoň günäsi siziň boýnuňyzda.
Sizin 7 arkaňyzdan däl 700 arkaňyzyň boýnuna. Men käwaq şunu ýalan düşünýän döwlet abi. Käwaq şunu ýalan düşünýän. Käwaq şunu düşünýän-de ine diýerler mesela diýdiler. Bana hemmesem diýdi, dewlet esem diýdi saparkyny falan aslan noýam şolar diýdi. Birem şu düýejiler diýdi. Polisiýa işgärleri, waýany işgärleri, mehkeme işgärleriň gapylaryny belläň, maşynlaryny ýakyn, adabandan asarys, ýene. Ine häzir düşman gapyda. Indi bu adamlar näýle marany tarapyndan näme etjek bolýanys? Birem şu taýda bir ýanlış siýaset mi edýän-de, ine şu spisan etdiler mi edýän bilgeçleýin, näme üçin olam şu azwayanlar zatlar ilk başlarda hakykatdan aktiv yurttaşına gizli bilgi berýärler, sızdırýarlardy. Son bulan hakyky original sesler çıkıp başladı internete. Ondan sonra adlarını yanlışlık bilen tutmana başladılar ya da ne diyeyim size şu azın demek şunu misal alayım mesela ömrün hükümetin gatı doğru edýär. Mesela şunu al bolsam hükümetin işçisi bolsam, mehkeme işgäri bolsam. Indi men içimden yurttaşyndaky türkmenlere mesela gizli bilgileri aktarmak geçýär. Düşünüp oturayım mesela. Kelende düşünüp oturanda internette de şunu yalı bir video denk geleyim. Mehkeme işgärleriň gapylaryny belirleň. Dabandan asarys, maşyny ýakyn, ýok boğazını çalın, ýene bir zat. Men näme diýerim? Men bu adamlara bilgi bersem. Erti buyurun bu adamlar maňa garşy protif hereket etjek bolsun. Men häzirki diktator hyzmat edibermeli, näme bolsa da pulum gelip otyr. Maşgalam emmezadym ýerinde, maňa näme diýerin oturaryn. Häzirki bizim ve waýan diýende ýalňyş düşünme, hemmesini aýdam ok. Iň ýokary wezipedekilere değişli gepler. Kömek etjekler bardy, ýok däl. Ýöne näme boldy? Bular şu öňüni kestiler. Men pikrimçe bular bir projeň nemesim ki aýagym kadyp pikir edýär. Gurrunsyz daşary ýurtdaky nemesi filialy bolar. Gurrunsyz şoň üçin hudaýjan balary büdüredip, ýalňyşdyryp, fakowladyp, balary ekranyň öňünde tutuş ile dünýä maskara edip otur. Ýöne hinizem şonu görbilmeýänler, şoňa düşünilmeýän alatamsyk tentekler bar. Baky, şu taýda bir senden bir zat soraýar. Batyr, baky Türkmenistanyna söwüşip bilmeýärmi-ki türkmenler üçin niýe? Tanamaya. Näme erdem söýüşem? Nitolga Türkmenistanda, Türkiýede de Türkmenistanda da merde sen arkaýyn bolup Türkmenistana garşy bir zat bolanda o taýda biz taýindirys. Halkymyzyň ýanynda yer alarys. Batyr ýene soraw berýär. Bize näme maslahat berýän baky? Bizem gidelimi ýa uruşa diýär. Şu häli uruş ýok bolmasyn. İnşallah bolmasyn. Ýöne gaçynjagan bir zada meýzan ýok bu. Näme gapyny yapıp oturacak bir zada da meýzan ýok. Ýöne şu soramaň bir hili aýyp ýaly gidelimi ýa diýip nemetýän, ýani iki arada bir derede ýaly nemetmäň sebäbi o taýda bir men ýurdumda, seniň hem ýurdun o taýda. Sen maşgalan ýokmu? Garyndaşyň. Hemmemiz gitmeli ona. Bir mende oğlan kız hemmemiz. Onun ýaly bir zat bolanda sana çözülýärmi? Çözülmese de hiç olmadı. Şu birazcık akıllı hareket bilen şu daşardan gelen neşinyalı İslam hareketi diye yine bir zat şolary uzaklaştırıp bilýäs. Näde uzaklaştırıp? Näde uzaklaştırıp bilýär? İslam hareketleri için, radikal İslam için 2,5 trilyon dolar ayrılýar. Tüýşürtgün. O doğru onu bilýän. Ýaşyl uşak projekti. Hataýyň daşyna islamy hareketleri yerleşdirmek projekti. Baryp bundan näçe ýyl öň, onlarça ýyl öň edilip goýulan. Şol mujahidler bolsun, ondan ýanky El-Kaida bolsun, El-Nusra bolsun, Hizbut Tahrir bolsun, ondan Fergana bilmem näme nemesi bolsun, halat ediş nämesi, umuman şu radikal dinçi toparluk. Hemmesi şu taýdan finans alýar. Indi şolar ýaly finansyň garşysyna sen
Näme diýerlersiň? Ine yankı değişmiyor. Türkmenistana gitsin diýen köpüsiniň Türkmenistana gitmäge bilet bolamýar. Yo, Hatta yankı onunla değişmiyor. pasport gitti. Barsa näme eline näme alyp biler? Piller, Yankı değişim ayaktan başka näme alyp biler? inde durun. Yankı değişmiyor. Seret iki tarapam düşman. Talibanam bulara düşman. Diktatorluk rejimem bulara düşman. Sebäbi diktatorluk rejimi taşarruftan gelle diye. Maňa anam ýok diye. Muny almanlar goşuny diye. Bu satar diye. Bu şo ýurdun agendi diye. Bu tordy. Çyzdy sen adyň uje. Sen zyndaňa gitdi. Onya bir zat bolanda men öz görüşüm onya bir zat bolanda häzir diktatorluk rejimi edil Suriýadaky alyp bolar. Onun öz nemesi bolar mesela elinde tutup bilen yerleri bolar, tutup bilse kaneşini. Ondan başka o tayda kaneşi berde nemelim. Aşgabat. Ya Aşgabat'ın hemenmesi neme der o tayda Aşgabat'ta da ona karşı adamlarken. Yani şunu bir zat bolup biler. Mesela Russiýanyň bir golda berýän welaýaty bolar ya da bir toporu bolup dörep çıkar. Xitayňky dörep çıkar. Amerikanky dörep çıkar, Türkünki dörep çıkar, İran'ınki dörep çıkar. İşte İran'ın bu işin içinde ulu oyun oynar sevenem için İran'da da az neme yok, Türkmen yok. Ulanın başına bela gelerdi ertesi. Köp wagtdan bäri İran'a nemedik gelýär, maýa goýup, pul goýup biznes edip gelýär. Ondan şol häki sapar ıklymyň şaýkasy Alibaba we 40 karakçylaryň Türkmenistany 14-de näçe bölenleri ondan şo bolýar-da. Hayır, kayışta emme taraflayın neme nereden grup köpöyle de mesela ey Huday. Mesela men mesela işine öz nemem diysem ne içimden geçen açsam mesela öz sadece sesin gitti bak. Men öz eşlem oyunu gowy. Ne öz mesela öz içimden geçen açsam onun ýaly bir zat bolanda Türkmenistan halky inşallah dağılmaz da birleşer diýip neme diýär, umum edýände. Hiçbir yurtdan da mesela kömek alarsın, mecbur alarsın. Ýöne näile finans tarapyndan ok derman üçin neme dersin, alırsın. Ýöne onun ýaly başga ýurdun goşuny getirmez diýip düşünýär inşallah. Onun ýaly bir zat bolan ýa-da mesela ine Irakda İran girdi nämetde İran. Birinci nemelere Irak'ta Türkmenlere karşı Şaylara kömek etti. Sünnileri nemette Türkmenlere karşı geldi. Gardı. Türkmenlere karşı geldi. Ne oldu? Onun yanında karşı taraftan da Amerika Kürtlere paydaşke verdi. Türkmenler yattan çıktı. Azer'in düştayda ulu bir yine bir zatı aynı şunu çok gururun bolu otur. Afganistan'daki Türkmenlerin adı Çin medyada çıkan o. Bu ne demek? Bir gece bir ayette Abdullah Çiftçi diyen bir ayette. Afganistan'daki Türkmenleri yattan çıkar otursanız dedi. Bulam dedi. Erti bir gün Afganistan'daki Türkmenlere karşı görüyorlar. Dışarıdan hiç kim bunların adını tutanır, idanı soranı. Bunların erti bir gün Taliban'a karşı, ona karşı ayaklanıp nemeden de Türkmenistan hem sıçrayacak bu dedi. Bu vuruşun nemesi Türkmenistan hem sıçraya dedi. Üstüne nemede sevdi Türkmenistan'dan hem bunlara dedi kömek gelmeye dedi. Yani şunyalı bir zat var dedi. Bunlar dedi hazır atavatanım deyip şu videolarını açıp görün. Bunlar atavatanım deyip şu vuruşarlar dedi. Gücün yettiği yere çel dedi. Yani gelmedikten sonra her kim öz başında çaramalık olsa dedi. Onda dedi Türkmenistan'a sıçraya dedi bu sefer dedi. Ne bu tayda neyle düşünce geliyor? Türkmenistan etmeli işi Taliban'a delden, malyalı Taliban'a arzu vermeli delden, öz halkına vermeli şu taydaki 6,5 milyon halk var o tayda. O şeyde de Aşgabat'taki diktatorluk hükümetinin esası maksadı Türkmeni yok etmek. Taliban ne de maksadı da birleşer, orada var biznese değil, maksadım bırak. O Türkmeni yok etmek, Türkmeni yok etmek üçün siyaset alıp barayan bir diktatorluk rejimi, gana göz yaşı donmayan rejim, ne üçün Türkmeni kömek etsin? Kaçar gider de pulu daşarı yurtlarda yok kaçmaz.
Menem düşünýärdim gaçar diýip, ýa-da gaçar mezan okbazyr. Gaçmaz. Yurttaşyndan neme getirer? Bu serediň ine iň soňky ikimizin çykyşymyzdan bir hepde öňürek mikädi, ýani şo bir neme aýdyp geçipdim, İsrail. İsrail hakynda gürün aýdyşypdyk şonda, ýadyňyzda bolsa, İsrail Türkmenistan bilen iş birliğine başladı zaten. Indi bol oturan plan projeler serediň İsrail Türkmenistan bilen proje başladı. Amerika Afganistandan çekildi. Bu Amerika diýmek, İsrail diýmek. İsrail diýmeýän Amerika diýmekdir. Amerika nemeden çekildi? İsrail'in Türkmenistan bilen şu projekt üstünde nemetiler de işbirliği, näili projekti bilemok, ýöne işbirliği neme gol çekişende, imzalaşanda kim bardy? Hyzmatdaşlyk edende kim bardy? Amerika, Türkmenistan, İsrail. Onda gelecek ki Amerika Afganistan'dan çıktı. Asya'dan çıkacak diyen o, Afganistan'dan çıkacak diýdi. Onda gelecek ki de şunyalı ortalık garşan wagty Türkmenistan'a gelme üçin Türkmenistan'a hazır pul yatıran bolup biler ya da imza atışan bolup bilerler. Bu İsrail Türkiye bilen gowdala, onda nähili bol neme Türkmenistan Türk Geňeşine goşuljak bolýar. İsrail Türkiye bilen gowdal ýöne şunya bir tarapy bar. Siýasette çıkarny ýerde bolsa şo taýda da hereket edýär. Mesela hazır Orta Asya'da ikiye bölünecek, ben size hemen aydayım mı? Hatta üçe bölünüp biler. Şunu bir zat bolar. İsrail, Amerika, ondan sonra ne? Türkmenistan az birleşti diyelim de, Berdi Muhammedov maşgalası. Birleşti diyelim. Şimdi bunun karşı tarafına kimler rol alar? İran, Türkiye, Rusya birleşer. Türkiye, Rusya ve İran üçü birleşer. Hiç wagt tarihte birleşmedik saýylýar şolar. Şolar, sen indi bu başında şu İsrail'e karşı nemetmek için 3 tane düşman bu aslında. Amerika, İsrail. Rusya, İsrail bilen gowar Rusya'nın arasy. Yok, İsrail'den näçesini kovdu Rusya çıkarıp. İsrail bilen perde arkasında Rusya'nın arası gowdu eldir. Ýöne o taýda конечно İsrail üçin de, Rusya, Amerika üçin neme der. Türkiye bilen işbirliğine girer. İran hem İsrail için Türkiye bilen hyzmatdaşlyk edip biler Rusya. Belli bir neme ýereçenli ýöne İran hiç wagt Türkiye bilen nemetmeýär. Saýyldaş bolmaýar. İran şu Orta Asya'da mecbur bolýar. Sebäbi üçin paşte 40 milyona yakınrak, 35 milyon mu? Yani Azerbaycan, Türkmen, Hazari, Türkleri, şunyalı nemeler var da İran'da. Türkiye kökenli ýöne teňem ýalňyş ýanlaryň, onuň strategiýaçylaryň bir da ýalňyş ýanlarla ýadyňyzdan çykarýan ýeriňiz bar. Şaýy mezhepçiligi milletiň öňüne geçýär. Watanseýerligiň öz halkyna bolan milli duýguň üstünde şol. Şo şaýlyga gezek gelende şolar öz ejesini kakandan öldürüp bilýär. Ýöne şaýlyk üçin şolar şonu edip bilýär. Şaýlyk şolar ýaly. Radikal İslam şolardan çykdy. Radikal İslamy görüden şolar aslında. Yo, men diýjegim şu. Başında bular bir-birine karşı şo taýa girerler. Bulan niyet berde girmek, o taýda bir-birine karşı protif gitmek de girmek. Şo bahana bilen girmek. Saldat dökmek şo taýa. Girdiler mi? Ine Amerika bilen Türkiye, Siriýada ortaklydy. Soňunda näme boldy? Rusya bilen üçsi Amerika, Türkiye bir-birine karşı hereket etmeye başlady. Bu girene çeli. O taýa saldat döküp her kim özüne gerekli adamın toplasın şo taýa. Mesela Rusya, Türkmenistan'da hazır hakikaten ama Türkmenistan näil diýen ikiye bölünen ýaly bir zat. Rusya, Türkiye. Yarımı Türkiye destek berýär, yarımı Rusya. Indi şu taýda Amerika конечно finans tarapyndan, İran ýene bir zat tarapyna girip şo taýda özüne adam çekene çeli. Bular adam topladykdan soň bular öz aralarında başlaýar ýene de. Biziň opozisiýamyz ýaly biri bilen gemirişip başlaýar diýen.
Bu neme däl diýen liboy bir askeri nemesini soraşdyryp görün ýa-da analizçiler haýsyndan sorap görseňiz hem bu uruş, yani bu uruş diýip aýdanda sebäp başlajak zat bu. Hazır uruş ýok, ýöne başlajak bu zat. Şunu ýaly bir zat. Arap ýurtlaryndaky ýaly bolmaýar. Hemmesiniň aýdýan gepi bir. Arap ýurtlaryndaky ýaly bolmaýar, sebäbi bu ýurt diýe bir öňe Sowetski Soýuzda, soňam diýe Türkü Cumhuriyetleri diýe, ikincisen diýe öňden gelen bir türkü neme var otayda diýe, kitle var diýe de. Bular neme däl, o uruş bolanda indi kanaşny pullu bolanlar kaçar, ýene iş garyplaryň başyna düşýär. Sen meň başyma düşýär, şonu ýallaň başyna düşýär. Berde pullular kaçar, garyplar galar. Bular hem kaçara yeri ýok. Biren namus diýen bir zat var, kaçmaz. Soňra çelle diýe bular öz aralarynda uruş gidýär diýe. Bu uruş diýe Siriýada mesele näçe 8 ýyl boldy. Arap Bahary näçe 2 hepden boldy, 1 hepden boldy. Ýene Mısırda 3 aý boldy. Ine şunu ýaly, ýöne bu uruş diýe 3-nji Dünya Savaşy däl diýe. Ýöne 3-nji Dünya Savaşyndan hem kem galmaz. Sadece diýe neme bolmaz. Ýadyrny bombalar, nükleer ulanılmaz diye, ulanmazlar diye. Ýöne uruş diye bu diye gider oturar diye. 10 ýyl, iň azy 10 ýyl diye. Iň azy bulan diye. Men şu taýda 20 ýyl garanti görýär. 20 ýyl garanti görýär şu zada. Bäh. Hudaý saklasyn. Yani şunun için men häzirki Diktatorlar ýaşlary görýände öz häkimetini gorajak da şeydi onda. Esat ýaly birisi şu tarapyny tutar. Men pikirimje häzir şoň tarapyny aljak neme Russiýa görnüp oturan ýa-da Hytaý görnüp oturan diktator. Hytaý näme eder bärde? Hytaýyň onça maýa goýmy, onça beren krediti waka. Hytaý kaptarla durarmy? Hytaý men pikirimje näil bilenizmi? Şonu etdirmejek bolup neme der sinaşar. Şu uruşy turulmajak bolar Hytaý diýen, ha? Bir şu nemeni ettirer. Taliban hazır bu Türkistan rayonlarına girip oturuyor. Şu tayda bu Doğu Türkistanları nemetmek için de Gündoğar Türkistanları neyle Kırmak için birazcık bir jolowny gowşadyr diýende. Şolar nemeden açarlı. Taliban bilen ortaklı olan bir ortak noktaları bar. Pul. Bar pulken. Şoları bir ortadan neme temizle açarlı. Berden düşünüyor bir adam var. Avrupa ýurtlara Türkistan nemedi otur. Ýazy Hytaýyň üstüne basyp oturlar ya, Türkistanlar şunu ýalydy otur, kamplar var. Avrupa ýurtlara indi berde ikili oýun oynanýardy. Taliban aradan girende Avrupa ýurtlaryndan Doğu Türkistanlardan işte ayaklanma başlar zat ederler. Hytaýy saklajak bolarlar. Ýöne Hytaý o taýda bastyrsa Orta Asyada isad etdirmejek bolar sebäbi onça maýa nemesi var. Bulan Amerikan häzir ýaňy aýdyp geçişini Amerikan boş-boşuna çıkmadı o taýda Afganistan'a sebäbi Taliban şonu etsin. Hytaýyň öňüni kesjekler. Bu İpek Ýol projesini kesjek. Sebäbi milyardlarca dollardan gürün gidýär. O taýda 2-3 milyard dollaryň pulu däl. Hytaýy batyryp biljek proje diýe bu diýe. Ya häzir şu projeni başarsa diýe Amerika diýe, ýene dünýäniň jandarmasy Amerika bolýar diýe. Hytaýym diýe ýaklaşyk 50-60 ýyl ize gidýär diýe. Sebäbi bir deňiz ýolu galýar, deňiz ýolunda da häzir Amerika güçlü. Hytaýa seredende ýene de näme bolsa da deňizde. Ya deňizde de häzir indi munýal seredende Awstraliýa, Hindistan, ondan sonra Malazya, Yeni Zelandiya bu taýlarda, Yaponiya bu taýlardan NATO ýaly zat gurup otur Amerika. O şo taýdan geçmeli de deňizden de. Şo taýlarda her kim öz territoriýasyny goramaly diýe Hytaý kapylajak bolýar da şo taýda gepin kıskasy. Ýöne bu ansat işemeýär, ýöne ulu proje, ulu neme. Ýöne synaşarlar diýende. Synaşarlar eziýeten ýene Orta Asya'ya çekýär, ona aýdyn. Bäh. Ýagdaý kyn. Batyr ýazypdyr, adres ber. Adresiň men gideýin.
Allah can şo güne salmasın ýöne. Olar ýaly ýagdaý bolanna derrew tapyşak batyrjan. Biziň bilen söwüşip gazanylýan ýoly ba bolsa aýt bilen baralny ömrüň uzak bolsun. Hazırlıkça şu saldatlarımıza moral verelim. Moral tarafından götürelim. TikTok'ta Arduhan görýän de Türkmenden söwüşip görmediğini diýen. TikTok'ta görýän de diňe erkek adamlar bile dans edýärmi, pul seçýärmi? O normal bir zat nemediň bir otayda yurt meselesi gidip otur. Ben bilmedim. Yurttaşına çıkıp ömürlük görýärmi yurttaşında ölen wagtyňa leşiňi diýen de leşiňe mä Türkmenistana gitmek istersin. Ben. Şu Ali Baba şu kapılarına diye krest koyulupdur diye, şu çatanak koyulupdur diye de kapılarına. Şu güçlülüklerinin nemelerinin. Batır, patriotu mengden ok, bir zatlar yaşaryan patriot hiç zattan korkmaz diye. Bir zatlar yaşaryan diye. Patriot hiç zattan korkmaz diye. Menem sana şunu aýdaýyn da men ulgurlamak ýöne göz bilen görünüp el bilen tutulýan misatdan gorkamak menem Hudaýdan başga. Hudaý gören ýok. Ondan başga hiç kimden hem misatdan gorkamak, bir can içinde canı bar bir zat bolsa gorkamak. Yaşarar ýa men başga näle görün berese. Odan gürläp bilemek, onu başda da aýtdym. Haky Arduhan ýaýdy. Azy bolsa da hakykaty aýtmaly. 95% türkmen gaçar, ýurt watan taraplamaz diýe. Yok ýanlyşyň bar. Gaýtan ýurtdaşyndan köp kişi gider otaya Türkmenistan'a. Ýoşa barmak çözermi? Paraýdaly gitdi. Meselem Allah jan görkezmesin. Ýöne birden şolar ýaly ýagdaý bolsa, ine ýurtdaşyndan türkmen 3 milyon türkmen bardy diýerler ýurtdaşyndan. Sen o Siriýany, Irany, ol Eýrany, Owany hemmetinden goş 3 milyon türkmen bardy berden. Ayak yalanaç, jüýde pul ýok, ýara ýok, hiç zat ýok. Gollayan hiç kim ýok. Ulu güýçlerden hiç kim seni gollan ýok. Sen ýöne avlanmaly, käkilik ýaly orta barýan. Devlet ağa. Sen menden gowy bilýän şu baýry bucak türkmenlerini nämeden. 2 kişi başlatdy şu zady bilýän ýa şu zatlary. Bilýän. Bir bıçak bilen başladylar. Bir bıçak bilen. Soňra boldy uçak savar tanklara çelle eýelediler. İçinde bar bolsa şu taýdan baranda da 10 kişiden biri bir saldaty ýykyp bilse, gel 10 kişinin 3'ü öldü diyelim. Şu saldaty ýykana çelle. 7'sinden şu biri bıçağını aldı diyelim saldatyň biri avtomatyny aldı, biri ýene bir. Şunu ya edip ya içinde bolan adam soňra çelle gider. Ya garynja neme diýe de indi garynja diýe hayvanlar soraýdy ya garynja nire gidip barýan diýe olam diýe Mekke Medine gidip barýan diýe hayvanlar hem gülýär diýe üstünden. Ay sen diýe bu gidişle diýe öle aýmasan diýe. Garynja da onlara bir jogap berýär, mesem susýa, misim bolýar. Ay öleýin diýe ýöne diýe amaç diýe şu taýa gitmekdermi diýe niýet diýe. Meňem diýjek bolýanym şu taýda indi niýetimizi ýurdu goramakdarmy? Maşgalamyzy ýurdumuzy goramakdarmy? O beýlekleri ýaly ýaşyl 2 san çizik goýupdyrlarmy baýda ütgetjek diýip. Kimler? Ine Sapar Knuflar şolar saytynda paýlaşypdyr ha. Ýa-molar baýda ütgetdimi? Owa sen hawaryňa goýdun. Yo men hiç ýerledim awalora. Düşman nirde? Biz baýda üçin gidelim diýip otyrsa adamlar baýda ütgetip ýör. Ay olar şo hiç elle kakka begenýe gaýtan. Olar begenýe. Näçe Türkmenistan taýlasalar, Ali Baba 40 karakçy bolup bilen baryp şondan oljamyzy paýmada alar diýip begenýe gaýtamy samsyklar. Olar almaz, hiç adam almaz. Bu daýrakdan ne wurdan, ne arnamyz, ne bir adamçylyk, ne bir watanperwerlik hiç zat ýok, nam nişan ýok. Men haýran şolara.
Onda da Mesut şolak aýdan dogrugyna kalmalar. bara. Bur topar ýal ýagsy. Men düşünmedim Kalmurat Söyünüv. Men de Awganistanda kulluk etdim. Hani sen vatansöwerligiň ýa sen de veteran bolan adam bolsaň onda sen hiç mi nurjen içine vicdanyň jızlamada çykyp da şu baydagy nämesi var? Nämemişim Anna niyaz edip söýleýän de adamyň her kimiň ýanyna bolup gördü. Her kimiň ýanyna bolup gördü. Şo saparaklamdan öň neme Käris bilen ýanadym. Gelkersi bilen bu videosu vardı sonunda bilmedim Gelkersi filan düşüşmedim. Bir videosu der, köp videosu bardy. Şolar bilen biledim. Ya Hatta maňa garşy edilýän hüjümlerem seslendiripdir. Garaj oglan paýlaşdy. ya indi diyecek bolýanym etsin şolan hüjüme olan eden hüjüme neme siňe gelip gonan ýaly bir zat bolýardan ýöne diyecek bolýanym näle bu şona bayda ütkedilip nemedilip oturanda sen bu bayda üçin hani can berjektin? Baky, Türkmende bir söz bar. Ya da bularda neme mi? Balık beyni mi var? O balık diýer, 3 sekunddan soň şo ýene kırçoğa bar dişleýe diýer. Neme? Bir adam tipi bolýar, adam görnüşi. Oturýan ýerini tananyk. Öz nemesini, ýyzyn tananyk bilýär. O sen ýyzyn kim, ýyzyn başarjak işi däl, ol baýda öýtmek, bök täze döwlet gurmak, täze Türkmenistan ýok. Sen öňürtüri özüň halat et. Başga birini halat eder ýaly. Sen özüň halat edilmäge mätäje. Sen özüň halat edilmeli ýagdaýda. Sen özüň kömeňe mätäje. O nähilden onuň birine kömek edebilýän halat etiş komiteti ýok, inden baýda öýtgedýän bolsalar bar, egoda. Ertegi öýrençi şular özüň köpürden aşagamdyňar. Bulan edýän işi maňa bir kendime ýal gelýär. Esad birinji prezident bolanda bilýäňiz özü isten okdy şo. Doğan'ı öldürülenden soň o geldi Angliýadan getirdiler. Nämetde Siriýa şo wagtla hakykatdan gowy ýaşady. Ýewropa ýaly etdi şo. Soň gördü halk götürmeýe kesmene başladı. Kanunlary ütgetmäge başladı. Bularam täze Türkmenistan ýene şo Esadam edip de öňkü Siriýany täzesine değişdirip gördü, pullarynaça ütgetip gördü. Bolmady, ýene öňküsine döneýär, ingost diýdi. Bulangan bular gerçi onu edip bilmeýärlerden boş. Baky. Ýok, hawalay olar bolýar dany. O hemmeti üýşüp osursa samolyoty uçurup bilmeýärler. Maket samolyoty bar, uçurup bilmeýärler. Türklerin gowy sözi bar, osurupdan teýýara diýe. Öz ostugy bilen samolyoty uçurjak bolýar, uçurjak bolýar diýe. Şolar ýaly akmaklyk bilen edýänler. Atyr şu taýda edýär. Rossiýa Israýelyň aýdany bilen hereket edýär diýe. Yok Rossiya. Mesela siyasette yan kaydışımı yalı. Çıkar üçün nemedik biler. Yani Rossiýanyň yalı aslında inende İsrail bilen on ya dostluğu yoktur. Mesela Xitay bilen Rossiýa arasy gowy görnýärdir. Yani şolong öz arasında nemesi vardır. Düşmanlığı var da. Baky. Prikol Brent diýip bir tesvirçimi soraýar. Salam döwlet ağa, salam. Devlete bir zat edip bilermi? Boş gepleýär diýe. Devlete şu hakyny tutma esker gözleýär diýdiň olun şu devlete daşary ýurtdaky ýurda gitjek diýenlere bilet puluny berip şolara ýara alyp zat edip kömek edip bilermi? Onu bir zat bolanda mı? Ha o. Onu Türkiýe üstü bilen edip bilmez. Türkiye neme del? Boş bir yurt değil. Mesela Türkiye nem için berden adam vurutsundan nemetsin. Gaýtan men pikirimce şunu ýaly bir zat bolar. Häzir Allah görkezmesin de şonu zatlar ýöne şonu bir zat boldy diýelim. Türkiye'den gitmek istenlerem Türkiye goýbermän bile belki gönüllüleri uğradar ýöne köpçülükden uğratmaz.
o meyletin gitmek istene uğradır. Yani köpçülükleyin uğratmaz sevenem için hemmesine kimlik berip biler. Mesela 3 milyon kişi var diyelim de. 3 milyon kişiden misal al haydi otur. Türkiye'de 3 milyon kişi var diyelim. 3 milyondan gönüllü gitse 200 bin gider ola. Galanla kimlik vererler. Mülteci kimliği vererler. Bulam näme bolar? Avrupa'dan ayda 2000 euro mu alınýar şu her mülteci için? Ha şoňa Türkiye gowy kazanç getirer bu. Biznes bolar diýen. Sen- Bay bo. Ha, Sen baky yaman neme ýerine tutduň ay. Gatuwa Yok, wala bu- ýerine tutduň sen. Berekella. Yo bu seredin bu indi hakikatte uruş hemme yurt üçün, ulu yurtlar üçün gerekli zattır. Sebäbi yaman gowy pul bardy uruşda. Sebäbi näzir ine Amerika, Russia, İsrail, İran, Pakistan'a bolýa üretýär, Hytaý, Türkiýe özü, Germaniýa bolýa üretýär, yurttaşyna satýar da. Ýa Ýewropa yurtlaryna yara üretýärler. Diňe yara çykarýarlar. Germaniýa yara çykarýar, özüne değişli vayenisine seredende Germaniýa ýaly bir yurtda 10 ýaly vayeni yaman düşük. Ha. 5 sanmy 6 sanmy hawa savunma sistemasy we başga zady ýok. Yaman düşük Germaniýa. Ne? Onda näme? Yara çykarýan bolsa, Embargo. bilýän onu. Ýöne yara çykarýan bolsa, şuny ýaly bir zat bar. Häzir size prosto şuny bir zat aýdaýyn. Men yara çykarýan bolsam, näme isterim? Uruş bolmasyny isterim. Yara satmaly. Satmaly diýende köp kişi düşünýär pulunu berip aldy. Ýok, sana yara berýärler, dökýärler, soňunda o sende hesaplaşma günü son gelýär. Ine Angliýa mesela derman çykarýar. Diňe derman tarapynda Angliýadan sorumlu. Dünýäde çıkan keseller nerede? Keselem çıkarýarlar da şoň karşısına. Keselem özleri çıkarýarlar, bir virüs çıkararlar, derman satmalar son bular. Bolmasam boş-boşuna näme üçin çıkarsınlar? Ine Prostoy Pürme Kuba 2016 ýylda mı 17'de mi näme çıkardı? Rak mı diýerler türkmencesi? Kanser. Ha, rak. Kuba medisine tarapından güçlü yurttur, ösen yurttur doktorlar hakikaten. Türkmence Şoňa derman şolar ýaly şo ragın. Şoňa derman çıkardı. Şoňa derman çıkardı. Näme etdi? Hemme yurtdak, hemme keseli adamları öz yurduna turist bolup gelende şoň liçit etmer, besplatny liçit etjek diýdi. Näme etdiler? Angliýasy, Ýewropasy, Amerikasy hemmesem garşy çykdy. Sen dedi besplatny derman berip bilmeýän, puluna satmalymyn diýip garşy çykdylar, sattyrmadylar. Hani insan haklaryny ýerde berdi. Ana şunu bazı köp kişi aýdy, häzir şunu gürleşip otur, ertesi seret aşağına yorum yazanlara Türkmenistan garaşsyz baky bir tarapdyr, ýene bir zat. Sen karşında teröriste garaşsyz baky bir tarap bolanda kimsen? Karşındaky terörist. A harpyndan şermenne hiç tadı düşünen oko. Adamçylykdan netibetini almadyk, kelle keser. Cennete gidecek, cennette 72 tane hürüm olacak, küntüm olacak, oynaşım olacak. O oğlan olacak, kurman olacak, şu olacak, mu olacak. Şo arzu etperen samsıklar alır. Yok, garaşsyz baky bir tarap diye. O listin üzerinde kaldı, o zat kalmadı, o garaşsyzlyk diyen zat kalmadı o. Akay, Skorpion bir tesirçi soraýar senden. Baky diye Taliplan Russiýa bilen geçiren duşşuny sen nähil baha berýän diye. Seredin ýene şulam. Russiýada zaten Taliplan nemesi bardy. O nemesi elçiligi mi näme şoňa. O Türkmenistanda da bardy soň. Kim bilen görüşdi ýene? Karşı Asya yurtlarında bir 6-7 yurt bilen görüşdü Taliban. Hali bir hepde bolmady Amerikan çıkanlar. Uca demek bu planlı projeli. Talibanam öňden şoňa taýynyp görüp gelýärdi. İkincem o ýadynızda bolsa Siriýada Türkiýe näme Rus uçaklaryny düşürenden soň o wagtda daýyşyňam möjap bolup duran wakaly Russiýa Putin näme Talibana bir sana mektup yazıpdy hat. Gel kardeşe
Taliban aynı zamanda neme de DAEŞ'e proaktif gidişýärler öz aralarında. Gel ikimiz bile DAEŞ'e karşı hareket edelim diýdi. Sebäbi o wagtlar Wagner'i getiren okdy Siriýe. Sonra hem etti Taliban şonda bir yazan nemesi vardı Putin'e karşı men senden neme neme diýär? Karşı senden diye kömek alıp diye bir diye kiçirek diye bir grup üçün hakikatdan Taliban'ın milyonlarca adam vardı. DAEŞ'in 10.000 kişi 5.000 kişi näme işine yarasa o üstünden depelep geçip gidiyorlar. Men diye bir kiçirek diye terörist grupa üçün diye bir gidip diye näme kafirden diye näme almam diye kömek almam diye. Döne şunlar bir tarafan var. Rusya Taliban'a näme berýär o näil diýem size. Yaralananlar bolýar şu. Öz aralarında çakışıkta zatda Taliban. Şolary Rusya akidip Tajikistandaky wayenli bazasında liçeniýe berip şolary izne uğratýaty. Soň täze goşulanlaryna zanimasiýa etdirýär, eýitim berýär. Bular belli zaten bular gizli adamlar Russiýanyň özem bilýär. O Rusya bilen hiç Onu ildemek sen bu ne kardeştaydı bakay. Şu zatlar biliyorum. Aytmansın da. Şu adeçenli. Kim ayday? Ayt da kameranın önüne çıkıp. Türkiye'nin nemesine ait. Türkiye'nin razvedkasına ait. Orsun razvedkasına ait. Gavat gelenlere ait tavu. İnha şular yalaki näile bolan bolýanlar özleri gavat gelenleri özünü hödürleýär. Olar pikir edýär, hemme kişi özleri ýaly hödürlemelidir özüni. Şeýit pikir edýär. Bize gelişmeýe ýöne Türkiye'nin razvedkası bilýär bu zatlar. Türkiye'de ona karşı hareket edip barýar. İnşallah Türkiye'den beklentim garaşy oturanım şu Afgan Türkmenlerine bir nemesi. O tayda bir neme gördüm ben aslında. Hazır Türkiye'de içiyle Afgan Türkmenler adını tutanok yöne bir kişini bilýän de o adını berjekler. O has güçlü adam. Onu siz hem bilýäňiz. Gowtanaýaňyz. Şol adam Şu güçlü diýen adamyň näme bilen? Yok siz tanaýaňyz onu. Siz gowtanaýaňyz onu. Aslında siz has gowtanaýaňyz. Ya men köpüsini alan gowtanaýan. Ol adam şu Afgan Türkmenlerinin yanında hareket edip barýar. Bundan 6 ay 7 ay ön gidip de. İnşallah bir nemedendir. Şu sebäbi ol adama men inanýan. Näme üçin diýende o Irak'taky, Siriýadaky Türkmenlere has bu kömek eden biri. Irak'taky Türkmenlere bolsa da kömek etdi. O Irak'taky Türkmenlere näme etdiler? Irak'ta toprağımız yoksa o sizin yaşap oturan yeriniz Kürtlere değişil deyip arkivi yaktılar. O Kerkük'te. Kerkük'ün arşivini yaktım. Ana şol adam arşivin orijinalini kopyalayan adam şol. Düşünendiriz kimliğini. O. Şol adam hazır Afganistan'ın Mezar Şerif'te. O. Belki Huday. Tuğalama. Allah Şol adam yönü hakikatten ol adam yönü men ona inanýan sebäbim için ol adam hakikatten näme o näil diýen. Çıkar üçün işler noktası o onun hakiki Alparslan Türkeş'in nemesi o. Yürekten o. Yürekten işleyen. O dine Allah'a bağlı adam da. Onu gowtanaýaňyz, onu men size nemeden uğradan suratyny görersiniz. Sonra aýdarsynız, "Vay, muny nerden tapdyň?" diýip. Siz gowtanaýaňyz da şoň üçin. Düşündüm. Haýdyka, men gowtanaýanym köp haýdyka. Onu hasam gowtanaýaňyz. Onu hasam gowtanaýaňyz. Sen bile oturup duran adamyňyz aslında. Bakay. Türkol brand ýa-da makka maşinlik. London'a kıva şolar näme sebäpden etýär? Liderlik üçinmi ýa halk üçin? Olar alada liderlik üçinmi? Ya halk üçün olar alada edýärmi diýip soraýar. Şolar halk üçün alada edýärmi diýip soraýar. Ben şunu aýdaýyn da adamyň içine okap bilen o içili.
O London'dakına men vapşe on aydan geplerini men düşünürüm. Yok takip emedim oktase ola izlenmem yok. Düşündüm. Olara vakt gidiremem da. Yeterlik bakı sağ ol. Inne şuna cevap ver. Arduhan, bak sen ait inni biz näme tayin bolmaly? Goşuy düğmelimi ya pil kätme nitilemelimi? İkisi bir zat bolayamaz. Siz TikTok'a çıkmandan ingosu önünüzde ya da yadayınız yetse spor salon hazırlıkçı animasyonunuzı başlayıverin. Araştırın mesela neyle internette kendimesi var. Birazcık İngilizceden emedip bilseniz ya da internet kompüterden alt yazıda çıkarıp bilseniz. Ne diyeler şu taktikaları öğrenin. Türkmenistan emmemiz gowy bilýäs. Ýerde näle hereket etse bilen gyzykmanyň diýe. Karşı tarafın nemelerini, videolarını izlep görün. Onların psikolojik nemelerini çözecek bolup görün. Ýerde näle hereket edip bilerler. Olan yanlışını biljek bolalım. Sebäbi ileride bize gerekli zatlar bular. Bak senin beýle diýen olanlara. Bu tökmetçiler näme diýip tutarlaryny. Evet, men häzir öňünden aýdym. Men golaýda öldüp sürüp sport bilen täzeden ýokary derejede gazaklanyp türgünleşip başladym. Bolaryň şu men türgünleşip berenmem başga da. Egoda şondan başga da çekerler teretde dur. Bu samtyklaryň özü ýadyňa düşýän bolsa. İlk başta biz Ragip Kamil İlbeg bilen erkin sesle başlanmazda bular o wansanyň üstüne Türkmenistana çözjek bolýar, eýle beýle zat diýip. Iň soňunda näme ortağa çykdy? Ganyny küçüklük isleýän, şonu gurnaýan, şoň üçin ılgap berenden özleri de ortağa çykdy. Indi bugün ýene utanma öz aýbyny başga adamlaryň üstüne ýökürjek bolýarlar. Ştaýda ýene bir gowy näme bar, tesir bar bakın. Näme Türkol berent döwlet ağa diýen şu Türkmen ýoly açanyk diktatura. Diktaturanyň gorkusy bolup bilermi ýa dogurdan pandemiýa sebäpli açanokmy diýe. Yok pandemiýa däl bu. Maňa göre sesim gelýärmi? Hawa. Pandemiýa däl de maňa göre bu häzir yine şu zatları Türkmenistandaky politikacılaryň özleri hem gowy bilýär bunu boljagyny sebäbi bu aýda ötüne bir hepden plany projesi däl bu ýyllar gelip oturan. Bilen bizimkiler yine bizim iň uly ýanlışymız mehemeni ya da Türkmenistan agentleri var, kontrol razvedçiklari var. Bulary hafif almak näme Türkmençesi? Yeňilem aldyk diýe. Yok kiçi görmek. Kiçi gördük. Yönetmecilik etmek. Owa iň uly ýanlışymyz şu. Iň uly ýanlışymyz şu. Owa aslında bizimkiler aktiv işleýärler. Birem şular öňünden bilen üçin ýolları ýapdylar. Häzir o sen Türkmenistan vatandaşı üçin däl. Häzir bular boljak zatlar bilip oturan üçin häzir sen ýolları açanda Türkmenistan pasaportuny başka ýurdun vatandaşlara oňaryp bilýärler. Original edi oňarýarlar. Sen hemme ýurdun sebäbi Türkmenistan içinde de adam bar da. Oňaryp öz adamlaryny içine sokup şonu içerisine hem garşdyryp bilýärler. Men nemem şu, görüşüm şu. Şoň üçin hem häzirlikçe ýolları ýapyp mykady. Yeni 2 ýyllap ýapyp tutjak diýip öňünden aýdýanyň sebäbim şu mukaýa. Şu bolup bilirse o pandemiya diyen zat yoklar. Pandemiya zaten yani aýtdym ha derman çıkaran virus ama özü çıkarýar şondy. Katı doğru gördüler waktylar virus bilen işad edip bilen oklar inni. Virusun uje mutasyon geçirip normal grip ýaly bir zat boldy. Ona eldiýende adama getdikçe güýjü kaçýar da. Şoň üçin men onu pandemiýa sebäpli diýip düşünemem onu. Birem şu Serdar başa getirmek üçin edilen zat mı kadil? Yine häzir
Akşam mı? Serdar nemeti bilýän bolsaňyz, howpsuzlyk nemesinde-de. Geňeşinde. Aha, geňeşiň başlandy. Näme üçin howpsuzlykdan aýryldy? Häzir indi erti bir gün ýurtda Awganistan tarapynda ýa-da Grensada çakmyşyk bolsa, Serdaryň boynuna ýüklenmesin diýip onu aýryp başga tarapa goýdular. Bäh, baka zor eýsin. Gaty dogry. Ana şonu. Serdaryň boynuna galmasyn diýse, näme bolýar-da bu näme? Serdar bu taýda uruş sebebi bolýar. Uruş çıkaran tarap bolup biler ýa-da ýene bir zat şoň boynuna galsa, soň ýurtdaşyna gaçjak bolanda da bular gaçyp bilmeýärler. Sen karşı tarafta da uje näme bolýanda? O näme bar da bu näme täle? Bosna Hersekdäki general näme boldy? Awa, Milošević. O özüni näme etmediler, günälemediler. Ine şonu ýaly bolmasyn diýip muny äzirden aýyrdy. Sebäp boljak zatlary aňyrdakylarym gowy bilýär. Bizden hem gowy bilýärler aslında. Onu bilmeýän bir bizde şeýlemi? Bizden başga goşadyrnyň içindäki opozisiýada hemme zat gowy bilýär. Öňünden taýýarlady propagandalaryny, yalan tökmetlerini, yalan propagandalaryny, manipulyasiýalaryny gowy edip taýýarlady. Awa. Bäh, Näşe planlar şu, men görüşüm şu, men çıkardığım şu. İnşallah bolmasın am ýöne boljagam şu. Serdar günäli bolmasyn diýip aýryldy kadiýan taýda. başga näme aýtjak goýjaklarymyz barmy? 2 saat 40 minut bolup baky. Aýtjak goýjak zadym, eger men Türkmenistanyň nemeleri de izleýär berde. Näme kontrrazvedçikleri diýär, ýene bir zady howpsuzlyk buramalary. O hükmet. Men olan yerinde bolsam Pakistan bilen durmazdan näme geçerdim, Sivyaza geçerdim. Pakistan Afganistan Pakistana kimin üstünden gowy täsir edip bolýar? Baky şonamaýt. Taliban üstünden etse bolýar Taliban. Taliban ýene bir ýurt bar. Pakistan bilen gowy ýurt. Arasy gowy. Xitay var. Ýöne men Pakistan bilen geçerdim. Sebäp Pakistan tutýar aslında nemeni. Xitay finans tarapyndan nemedi. Pakistan bilen geçerdim. Türkmenistanda bu taýda gürrün gidip oturan zat Türkmenistanda, Awganistandaky türkmenlere düşünmeli. İkinci taraftan hem Awganistandaky türkmenlere elimden gelen kömeği ederdim. Olan yerinde bolan bolsa, men pikirimçe şunu düşünsünler. Yara tarapy bolsun, herhili neme tarapyndan bolsun. Olaram padýaşka bermeli. Berýärler ýöne ýaman az da döwlet abi. Berilýän zat däl o. Olara 100 kilo berseler, bäri 1 kilo berýärler. Onun üçin tersine bolmaly kadiýan indi. Bundan soň birazcık Türkmenistan hem siyasi tarapdan neme düşünmeye başlasın. Kellesini işletip başlasın. Olmasa halka bolýar. Ýöne halkan düşünen ýok da bizden aýtmasy. O da. İkincisi hem Türkmenistan'ın yurttaşındaky TikTokçulara değişli. Şunça YouTuber var. Şunça gören de Instagram'da 50 bin, 100 bin nemesi üyesi bolan adamlar var. Instagram'da, YouTube'da. Nurjen'le Azerbaycan'da men size aydamı o diktatora karşı çıkın deyip. Prosto. Elinizde çıkarın internetten, araştırın, gözleyin, bol oturan zatlardan. Taliban'ın kimliğine BBC'ye alı edip, belgesel şeklinde edip koyup bilersiniz. Oğan Türkmenleri hakkında çıkarıp koyup bilersiniz. Türkmenistan vayenisi hakkında o biraz bir sani gördüm pahoda. Türkmenistan vayenisi hakkında paylaşa. Olan kısa 50 sekundluk bir zatla paylaşa. Başka görmedim. O birazcık öz halkımıza moral veren, öz kiseniz düşünmeyin. Dünya TikTok'ta kampanya yaptım, telefon paylayan, yine bir zat ediyen. Ertesi bir gün o telefon bir yerine sokulur, ondan sonra havarın olur. Hiç mi namusun yok yurdunda? En alta maşkalan yok mu? Yani şulara değişti. Hazırım sonra şu siyasetçiler o dilinizi boğazınızın ağrısında tutmandığını benim fikrimce
Bir zatlar öz edip bilen nemäňizden bir yerlerden bir ses çıkarın. O täze ýurdu gurjak bolup oturmandan häzirkisini bir idare edelim birinci. Täzesini soň önümüzde göreriz näme boljagyny. Täzesine gerek şunu barmy? açar. Könüllümi näme ýurt? Ýurdun günäsi ýokma, rejimiň günäsi bar. Bularda şu rejim gitsin de Taliban gelse de razı diýip oturanlar kendi içimizde Hamza şoňa eyvallah. aýdýanda. Bak ýene bir şeýle tesir bar. Serik geçse ýurt nähil bolar? Ya berdişka diri wagty şol rejim dowam eder. Şol aýrylsa serik nähili ýöreder ýurdu diýip soraýar. Sebedin häzirki bolup oturan wakalar bolmasady serik geçse 1-2 ýyl şu birinji seçim saýlaw wagty öňkü gaýdyşynýaly maşyn ýene bir şunday kiçinemelerde biraz golaýlaşdyrardy, ýol açardy. Näzir seriň modasy gaçdymy gaýdy, näzir serik derden biz seri düşünmeyelim. Biz yurdu düşünelim. Seri uca prezidentlik özlem isteyen değildir az şu an bol oturan zatlarda. Onun için nemeden ayrıldılar keneşin başından. Ya şu meni açacağım ezlikçe. Düşnükli vakı en sonki tesirimiz Gulmurat Muradov diýen. Salam aleykum. Hanradaga barada bilýänleriňizi aýda aýsaňyz. Göräýmäge akylly, göräýmäge akmak adam däl. Ýöne näme üçin olaryň agzyna sezdi otur, hiç düşünüp bolmaýar diýe. Ulu wagdalar bar. O gaty ulu wagdalar bar. Yo, ulu wagdadan başga şu hani diýerler o ofisimde atıp gitti, ýene bir zat diýip Niýazow attyrdy, ofisimde ýene bir zat diýip. 92. Düşünmedim, ofisinde näme etdi? Atıptırlar abi kamera suyunife. Ne o näyle atıptırlar? Türkmenistan'da makalı. Türkmenistan mehemesi mi? Ne atıptırmışım o. Ofisine girip atıptırlar. Sonra Asya'ya gidip liçeni alıptırın yine ne? Yo, o diýanyň näme demay, bir namus meselesi bolýar bolan. Onuň şol namusyna degilen aýalmaş galan bir adamsymy ýa şoň bir ýakyn hostarmy näme şol atjak bolýarmy? Şol oraya urdat bolup durdy. Şoňa geljek bolupdynda. Indi o var. Birem şu namus meselesi diýende men onu bilemok. Günahy on boýuna, men boynuma däl. Saparykly 2-de bir arhiv açarız. Şu sineden bolsanız hepde de bir gezek hiç olmasa ya da 2 hepde bir gezek önkü videolarını izlep görün. Murat Söyünüf birazcık çizgiden geçmene başladı. Arhiv açarız baranda ana ondan sonra görürler zaten başlayadı. O bir şantaj bilen tutulup oturulan adamı kaydı. Yani zaten özünde de birazcık niyeti bolsa ne ederler ona. Özüne hemen niyetli göremok. Näzir täze o nämeti bu halas etiş kuramasan bu mehemellere näme diýer? Cinayetçi topar zaten pikir etme olan meheme üçün aydan oklar olur. Yurttaşındaki yine yören Türkmenler üçün aydılıyor. Şolara karşı hareket edýänler şoları paket edecek diýip aýdyp oturlar ataydı. Masanın altında sopa görkezip oturlar. Baky men şu taýda käwratlara düşünüp bilenmek. Aslında düşünýän bir täsin oýunlar gidip durda. Meselem şol Mälik diýilen oglun var, şol arnamysyz kanaly ýöredýän. Şol ogluny bilgeçliğini tutturdular. Soň şol oglunam gawat gelen bilen ýorgonyň aşagyna girýän. Esasy şu garaşsyzlykdan soň dören Abdukuluf pahir wagtyna şoň birleşen opozisiýadaky işlerine gaty uly ziýan beren 2 tane adam reklam etdiler şonu tutturup. Biri mahkemaşenlik, belikdem çağrı diýilýän şol Rossiýadaky şol adwokat Sumok. İkidem ady belli küntüşülen. Inni şu gün biz Talibana karşı, Taliban bilen rejimiň arasyndaky ysnaşykly gatnaşyklara
bizneslere, adam sowdasyna, ýara sowdasyna barmak bassyk boly. Bular şol mälige kömek etdiler. Mäligem şolara bergili. Hamala. Şol ýaly mäliň kanalyna bire garşy video goýdurdylar. Inni ýanky aýdyşyň ýaly. Şu şantajy diňe daşardakylar däl. Hökümetiň adamlarym şeýdip şantajy ulanýar. Sen aýdýan ol Sancho oňa şantaj bilen saklaýar diýen köp aktivist şantaj bilen saklanýar aslında. Köp aktivistler hüjümçü edilip ulanýar şantaj bilen. Şu şantajlar netije berermi? O şantaj berene berer, maňa bermez mesela. Maňa istediğim mesela men hazır aýtman oturdum. Mesela 2-3 gündür Russiýadan yani bir nomerden aýak aldyna can gelýärdi ýurtdaşyna. Açýan gürleşmeýär adam, öçürýär, açýan gürleşmeýär. Sonra düşündüm, 1 minutdan kän tutjak bolýar da menem öçürýär 10 sekund, 15 sekundda. Sen 1 minutda öçürsän bolýar da. Şonu ýaly edip bilerler, belki kimliğini çıkaracak bolup biler. Son telefonu koduna girip gördüm. Tataristan'dan, Rusya Federasyon Tataristan dip yazılıyor. Ya o nomer gözlep yoruna yesin. Taparım ben onu da. Nemesi yok. Kim ki bunu öğrenir onu. Şantaj geçene geçiyor devlet ha. Mesela bana şantaj edene bilmedim indi. Kursonda kalaymasa. Yo şu vatandaşlarımızdan bilmeliler. Köp adam öz istegilen eden ok. Köp zady. Şu hücum edýänler öz istegilen eden ok. Şolary mejbur edýärler, şolary şantaj edýärler. Şantaj bilen şol adamlar edýär. Şoň üçin hani bir käwat aýdýarsa, şo Alibaba bilen 40 garakçy we töweregindäkiler ýa-da beýlikler, şolaň töweregindäkiler näme üçin şolar hakykata da düşünenok, näme üçin şolar halkyň tarapyna geçenok diýäs bolun. Aslında olar isleýän bolmagy mümkin öz içinden. Wyjdany isleýän bolmagy mümkin. Ýöne şantajlar şolar tutýar. Şolaň ýanynda. Şantaj bilen şolar saklaýarlar, hüjüm etdirýärler. Hüjümçi edip, kamikaze edip ulanýarlar şolar. Ne biri neme? Rahman ağa. Biri şu. Yo Rahman ağa hiç ýerde hiç rol ýok. Sen ikide bir şoňa yine de yok diyecek bolýanym hiç ýerde rolü ýok. Menem şonu aýdýan ýöne şu bir birine hücum edende yine de şonu dinläp ütkedip bilýänler var da şu adam doğrudan şunu ýa-da diýip düşünüp bilýär. Ýöne Rahman ağa özüň kimligini birinci bilmeli. O bilmeýär onu. Rahman ağa özü önkü nemelerden, şpiyonlardan. Şpiyon mu ya? Hakyky şpiyon mu? Hakyky piyon adam. Piyon. Ha, düşündüm. Bolmasa o adam öz yeğenine hücum edermi? Bayram Allahyp yeğenine o. O nähili Bayram Allahyp hakyky yegenimi? Abi şu an garyndaşlyk demesi var, yeğeni bolýar şu an. Uzaktan yegenimi ya yakın yegenimi? Birazcık yakın bolmaly diýende yakın ýöne dahi zat ibn medyalar ýöne hazırlar aralary açyksa bayrama da hücum edýär denk aýak aldyny bir hili soňky çykyşlarynda hökümeti gorap çykyş etmene başlady. Ya da içkinimi ki normalde birazcık neme de adam. Bayram häzir näme edip ýör? Men devlet adam. Şu boşlukta hiç kim bilen görüşemokdum bu aralar. Birazcık öz işlerim. Yani yakında aýtma İstanbul Anadolu yakasına geçtim. Bugün sırf sizin bilen nemede indip gürleşeyim. Berde de işlerim var. Aha. Berde de işlerim var deyip şoň üçin bu tarafa geçtim indi. Sen Aziýadan gürleşeňiň bilen Ýewropadan gürleşeň okşaýlym. Ýok. Başga materiýa geçipsiň-de.
Asya'dan geçtik. Indi 2 tane kvartiram var haberde. Birinde gücüm var, birinde iş yerime yakın deyip şunun için. Birine ne hemen mi? Küçük itim var itim. Gücün var. Köpek. Ha, Ha, öyle mi? onun için. Birinin kepterleri vardı mı? Aa. Ay jivonda miryalla. Her Ay hili bari hayvansız. interesli adamlar aydı. Bende de var kepter. Bende de Ha? var. Bende de var. Öyle mi? Böyle Kepter onda üç güçlü tane da güçlü. yine geldi. Mehmet bugünkü efirimiz, yayılımız. Hakikaten köp sağ ol. Kadarlan Sağ gımmatly olun. pikirlerini, garaşlaryny, maglumatlaryny ilgin bähwitli paýlaşdyň. İlgin üçin. Biziň maksadymyz hakykatyň ýaýradylmagyna, çar edilmegine çygyt ýaljak, däne ýaljak goşandymyz bolsa armanymyz ýok. Eger bir peýdaly iş edýän bolsak, sowaply iş edýän bolsak, hemişe aýdyşmaýaly ýene bir gezek gaýtalaýan sowaby tomoşaçylarymyza, tesvirçilerimize we türkmeniň ýagyşy geljegini umyd edýän, arzu edýän, şoň üçin zähmet çekýän watandaşlarymyza bolsun. Men hemişe şonu Tamam. beýik Allah Taala'dan dilek edýän. Şoň üçin İnşallah. şu giç wagta çenni aýrylman seredip oturan 66 sany tomoşaçy. Haýsy wezipede, haýsy niýetde bolsaň bol, tapawdy ýok. Eger adam bolsaň, aýdylýan hakykat irugiç sen ojdanyňa täsir edýär. Hakykatlardan gowy netije çykararsyňyz. Türkmeniň üstüne awanjak bolýan elhinç belaweterlere garşy sizem taryha bir goşunt goşarsyňyz diýip umyd edýän. Tesvirçilerim elleri, yüzleri, gözleri, yürekleri, ruhları dert görmesin tesvirleri bilen bilelikde şol ýaýlymy 3 sagat içinde alyp geldik. Hawa görjegimiz gowy bolsun. Allahan bütün öten geçen ata-babalarymyzyň ýagşy dileklerini dergähinden kabul edip ýurdumuzy uruşdan, gan nöküşüklükden, haramzadalardan öz bähwitleri üçin, öz häkimiýet arzulary üçin türkmen halkyny gaýtadan gul etdirmesin şolara. Türkmeniň ganyny dökdürmesin. Aýdyşyň ýaly şol owatana gitdiýän adamyň ýaly adamlarymyz köpelip owatanaky türkmenlere de hakyky manada bir eýe çykylsyn. Diňe dini bayramlarda ýatlap 3-4 kilo et ýa bir toýdan topukça uşak düşük zatlar berip reklama edip ýatlamakdan inni has köpürek iş etsinler. Hakyky manada şo türkmenlere kömek etsinler. Eýe çyksanlar. Türkmeniň aslynda hakyky ayağa galyşy, kurtuluşy, halat edilişi o wagtlaryň türkmenlere eýe çykmakdan başlaýar. Şunu bilelikde başarmaly biz. Başaryp bilsek şu belawetleri ýetkisiz soğuyaz. Bolmasa da bakyň aýdyşýaly, bu käbir adamlaryň aýdyşýaly näçe wagta çeker diýdi? 20 gün idimi? Kan nöküşüklük. Baky 30 gün. awy 30 20 gün. gün. 20 ýyla çeker. Bu uruşun regionaky uruşun boljagy şol 20 ýyl. Baky dogry aýtdy. Gaty dogry baha berdi Baky.
Öňüm göwnüm etdiýär diýene şuny aňraýany bilen net saňa göwnüm baki. Ömrüňiz ok bolsun. Taza bol. Sağ olun. Dogry maglumatlary dogry wagtda paýlaşdyň, halka ýetirdiň. Hakykatyň hatyrasyna şundan gowy netijesi kararlar. Tomaşa edýänler, tomaşa etjekler, soň ýadgydan tomaşa etjekler diýip umyd edýän. Hakykatdan ham ýagşy niýet ýarym döwlet diýe. Biz ýagşy niýetde bolsak, agdy birlikde hereket etsek, şu belanyň başdan sowy bilýär. Şoň üçin watandaşlar, illeşler, doganlar gaýrat edin. Keýpi tapan hemişe edip bolýar. TikTokçulugy hemişe edip bolýar. Hakyky şöhrat halkyňa, il günüňe eýe çykmakdan, watanyňa, mukaddes topragyňa, ar-namusyna eýe çykmakdan gazanylýar hakyky şöhrat. Eger size şöhrat gerek bolsa, tanymarlyk gerek bolsa, haramçylyk bilen, bolguzy zatlar bilen däl, nakyslyk bilen däl, ina watançylyk bilen, watansöýürlük bilen şöhrat gazanyň, awray gazanyň. Adyňyz taryha altyn harplar bilen ýazylsyn. Bakyjan efire gatnaşyp beren gyzylan gymmatly maglumatlaryň üçin ýene bir gezek Taňry ýalkasyň köp sag bol. Ähli tomaşaçylarymyza, tesirçilerimize de ullakan Taňry ýalkasyň toýlaryna gaýsyn. 1000 bolsun sowatlaryny. Saglykda toýda görüşel bakyjan. Sag bol. Sağ olun. Hormatly tomaşaçylar, sizem sag bolun, toýda görüşeliň. Ýene-ki efir duşuklamada çenli. Sag bolun, saglykda görüşeliň. Ýurdumyz parahat, asmanymyz azuda bolsun. Ata-babalarymyzyň dowa dilekleri, siziň dowa dilekleriniz Allah Taalaň dergahyna kabul bolsun we halkymyzy, ýurdumyzy, sebitimizi, dünýä türkmenlerini, adamzady şeýle elkenç uruş belasyndan gorasyn. Toýda görüşeliň, sag bolun.